Salam Mehriban dogonlar. Giçäsi gadyrdan ýellesler, ezi tomoşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Bilişiňiz ýaly, öň biz Russiýa Federasiýasyndaky türkmen diasporanyň görnükli wekillerinden harby hünärmen we şol wagtyň özünde de söwüş sunuwatynyň mollumy, halypasy, ustady Timur Serkerde bilen öň bir günümül söhbetdeşik geçiripdik. Şu İstanbul'daki wakalara harby taýdan syn manasynda, temasynda ýöne o günkü käbir päsgelçilikler sebäpli gepleşigimizi biz efirden aýyrdyk we şu gün has taýýarlykly görnüşde şol ýene şol temada biz gün ýaýlymda halkyň dikkatyna şu aktivistleri bolup biläjek şu gepleşiň esasy maksady geljekde aktivistleri bolup biläjek diktatorlygyň terrorçulukly hüjümlerinden, goramaçylyklarynyň, tökmetlerinden, propagandalaryndan, provokasiýalaryna nädip goramaly. Şu dogry strategiýalaryny şu gün hem harby hünärmen hem söwüş tunuwadynyň bir ustady höküminde Timur Serkerde bize gurrun berer. Öňürti Timur Serkerde hoş geldiň diýen. Timur Serkerde hoş geldiň gepleşigimize. Hoş bolduk. Dölet ünim sağ bolun köp kanalyňyza çağıryň üçin. Nähip bola bugün gurlaşar sowa. Näýlek soragyň bolsa berip bilersiňiz. Hemme soragyňyza bilişmi al jogap bererin. Nähip bolsa sowa. Öz arasy köpleşikden soň tomoşaçylarymyz bilen soraw jogap edip bilerseýlermi? Tomoşaçylar näýlek hemme aktivlerimiz, edermen aktivistlerimiz, aýal gyzdoganlarymyz, inlerimiz, uýalarymyz, agalarymyz, ata-enelerimiz hemme türkmen milletimize salam, köp hemmesine jan salagyňyz. Soragy bolsa kim kanala gelse sorap beripler Aýdyryň. Minnettar. Timur Serkerde. Onda temamyza girip başlalyň temamyzdan. Inha 1 awgustda İstanbul'da ören gen çylşyrymly bir tarapdanam çylşyrymly diýil ýa düşünmekçimiz çylşyrymly. Ýagny kimin kimi sokjak bolýany, kimin kimi sokup bereni belli däl. Aslında belli ýöne köý watandaşa işin, teman, siyasatyň daşyndaky watandaşa känwir tejribesi bolmayan adamlara düşnüksiz ýagdaýlar bar. Şoň üçin bulan hemmesini bir tarafa goýduk. Indi 1 awgustda İstanbul'da bolan wakalara bir özüň harby hünärmen höküminde beýleki tarapdanam şol watyň özünde de söwüş tunwady ustady halypasy höküminde harby taýdan nähili baha berýän. Şunu bir halk köpçüligi öwrensin, diňlesin, söz sende. Benim soragyňa jogap bereýin. Birinciden biziň halkymyzda tejribe ýok. Halkymyz taýýar däl. Gelende harby nuktadan nazardan seredinde nämeler bolup durur? Şu näme işler gitip durur? Bu rejim aty gowy taýýarlyk görüp durur. O rejim şu taýýarlygyň öňüne niýden başlanýar şu taýýarlygyň? Şol Haramdağ, Aşgabatda Haramdağ ýüzlerçe ol näme habar howsuzlygy diýip bir ýüzlerçe adam taklap otyr. Olar hemme zatlary, olarda plan bar, olarda güçlü kompýuter nämeler bar. Hödä mesela bir adam 100 adamdan çykyp bilýär. Köpüsi Arabistan dokak keltirdi, köpüsi Türkiýede maglumat bar, ortaýda dokanlar bar içinde. Aty güçlü hereket gitdi şol näme garşy. Bize şol aktivlerimize karşı. Bizim aktivlerimizde bugün näme bar? Bugün aktivlerimizde diňe bir näme diýsem kem, olaram ýetenek ýöne hem adam ýalňyşýar ýöne şu etjek bolan şu protestlere gaty düplen näme etmeldi, şu taýýarlyk görmeldi, şu taýýarlyk görmek etmeli däldi. Indi boljak iş boldy, indi näme? Indi soň näme taýýarlyk görmeli? Timur Serkerde.
Ine sebäbi näme üçin sizi çağırdım? Sözüňizi bölýän bagyslan tomoşaçylara bir ýagdaý düşündirjek bolýan. Timur Serkerden näme üçin çağırdım? Strategiýa, göreşiň iň ýokarky derejesi harwy tema, harwy iş, harwy uğur, harwy hereketler. Şoň üçin göreşiň strategiýa taýdan, tilhimler taýdan, akıl oyunları taýdan, tehnologiýa taýdan iň ýokary derejede professional görnüşde, kämil ýagdaýda durmuşa geçirilýän ýeri harwy uğur, harwy pudok, harwy işler, proyektler, hereketler. Şoň üçin muňam ýanyna diňe bir harwy hünärmendler şolar wagtyň özünde Timur Serkerde sögüş sungaty boýunça bir halypa, ussat, muallim. Şoň üçin iki tilhimem, iki strategiýam, iki hazynanam bize ikisini beleleştirip şo taýdan bize öz tejribelerini, maglumatlaryny yetirir, aktivistlere düşündürür diýip şoň üçin çağırdım. Inni häzir soraga geçýäs. Söz sizde. Jogaba. Indi näme taýýarlyk görmeli? Hawa näme taýýarlyk görmeli hawa? Şol mesela biz bilýäs meselede ol şol Aşgabatda ýüzanam işläpdi şol aktivlere garşy, dogrymy? Soň şol ýerde halkara terroristin baş tutany Gurbanguly Berdimuhammedow şol informasiýa şol komanda berip goşulun başlayan komanda ol belki pasollara olaryň ýallaklaryny hemmesine näme edip aňardan prikaz berip şol işleriň başyny tutan haramdaň özi. Şol işler alyp baran haramdaň özi howa. Hemme edin işlerini ödemese pasollarlaryň birem şol haramda birat diýmese birem jykyn çykarana howa. Ondan teň özüň meninim gowurýan. Hawa, soň hawa Soň şu hereket etmezden öň biziň aktivlerimiz hawa şol özleri bilmese bilýän adamdan öwrenip, ýürüşlerden öwrenip kim bilen gepleşmeli şat etmek üçin şu öňünden razvedka işlerini geçirmeli hawa. Razvedka iş geçirilmese öňünde kim düşmanyň baryny bilmeseň, agentleri bilmeseň ya ýygyny çawurjak adamlar bilmeseň o näde hereket bor? Bolmaz hereket diýip öýle bolmaz. Ýöne gaty erwet saat bu wara şu näde dogry edilen hereketde mesela Murat Gurbanow atlyp bilýärdi o. Ýene başga bir näçe watandaşymyz öldürilmegi mümkindi ya gaýyp bolmagi mümkindi. Hawa. Ýene случайно şol näme bolup kaldy hawa, hiç at bolmady. O da Allah Taala gördü hawa şol näme hiç at bolmady, bir näme adam öldürilmedi hawa wagtynda şatlar geçdi o. Ýene şu ýerde gaty razvedkany hem aty bilip etmeseň o da etmedi ona. Ol öz ayaňa palto urdy bolýar. Öz goşduňy miýasa kombinata, et kombinatyny elten ýaly ya da mesela men 100 sana adam alypda ya 1000 sana adam poltda 1000 sana adam da tehnikalar bilen 1000 sana adamy şol gözüň ýumakawa sen şol nämede ýöňünde näme düşmanyň bary bilmesem şo düşmanyň näme tehnikasy bar hawa. Nädem de şol düşmany men bilmesem gözüm kör oldu men düşman garşyna çykyp bilmezna. Hawa. Şoň üçin berde aty hereketi bilimli olumlu etmeli. Täzinde bu bilimli olumlu hereket bolmasa onda her etçi kişinin yanlış var. Aýdyn. Timur Serkerde inni harwy uğurda bolsun, sögüş sunmatynda bolsun, inni hökman taraplar biri-birine garşy dezinformasiýa edýär, manipulyasiýa, agitasiýa, provokasiýa her zatlar edilýär. Dogry dämi täsir etmek üçin öňkü söhbetleşmegde de aýdyşyň ýaly bir yerini basyp aljak bolsa ya bir topory, bir zady täsirsiz ýagdaýa getirjek bolsa, şonu ýeňjek bolsa, içaly berýär, zat edýär. Inni absurd alatamsyk hereketler, alatamsyk gurrunlar, absurd
bir düşmana garşy göreşmeň bir metody, tiltimi, strategiýasy bolup bilermi? Bilim. Her bir işte, edilen işte, her bir harekette özünün elbet tarafı var, elbet tarafı var ve gowy tarafı var. Ýöne her harekette şol gowy tarap köp bolsa onda iş gowy bolmaly, elbet tarapy köp bolsa onda näde dogry bolmaly. Şoň üçin bolan işler içinde mesela şol olany uruldy, sagaman çykdy, şöyle içinde ýöne şol näme içinde şol konsulstan içinde urulanlyk barada şu barada näme boldy? Mesela Farhat ýa olan uruldy, ýöne şolary öldürip baryp medisina owa şo belledi taýdyp şo üstlerinden ardy ýazdylar owa. Ol bir tarapdan bir Diňe urulmady, ol gynally. Belkim Hawa, öldürüjek boldy. o Adam ýöne wagtyna jaň edip kömek soramadyk bolsa, degişli ýerlere Türkiýede ikinji bir kaşykçy jenaýaty ýaly jenaýat ediljek bolýar diýip habar berip, şo taýdan şol oglan halat etdirilmedik bolsa, Azat Haýtbaýewiň promoçylygyna taýda jenaýat bolýardy oň gyzy. Urulmady ol. Urulmak ýyňyl berden aýdýar. Onu inim özüm bilen Azat Haýtbaýew bilen näçe dostlukly geçip geçirip dursa Azat Haýtbaýew bilen olam köp satlary şol bolsun şol aktivler ýalňy çykmasyn diýip köp hereket etýär o mala berekeli oňa. Hawa dogry aýtjaňjym. Indi bärde näme diýelim indi? Bärde dogry şol min dakyka çaýdaýyn olatlardy halkyň ölen bilýär. Kysga aýt geçerin sen jogabyny kysga jogap berin. Kör bolup kör bolmanyň kör hereket etmeliler. Men gaçak koýdum. Kör bolup kör hereket etmeliler. Egerde sen şol boljakladyň analiz etmen, şu öňünden razvedka işlerinden, şu öňlerini işlemeni geçirmen her bir adamy ýüz ölçäp bir etmese, näme etmese ölçäp bir öňünden teoretiki öňünden teoretik olarak näme şu atary öňünden bir şahmatdan oýnaman owa kim näme hereket etmeli? Nirde näme bar? Haýsy politik etmeli? Haýsy aktivist näme etmeli? Şu ýagdaý bolanda näme etmeli? Her türlü wariaty oýnap şu öz araňyzda şu atlary ortaga taşlap hepme birlikde şu işläp durýanyňyzda agentlerim belli o. Hemme bilýär şu agent şu nämede kargoda agentlar o. Kim şu aňarda işläp beren olsa nämede Fitch House'da soňra belki kargoda o belki özleri iş açan adamyň baram şol nämen elinden geçen elekden geçen adam diýil olara. Olar işlese işlemese ol näme işleme bolýar o belki näme pasollara. Sädinde oşulaň üstünden iş açýarda hawa. Hawa egerde Türkün üstüne iş açsaňarda problem bolmaýyna. Şu gün men Türkiýe'ye gitmişdim, bir aýal gyzy bolmaly aýtyp berdi hawa. Öz işini açsak bolan wagtynda o sol tarapdan baskı bolup durýar. Sen şol etjek şol näme Murat Kurbanow satmaly, belekle satmaly hawa. Biz ýene plan berjek hawa. Ýöne biziň aýdam etdi borsaň kömek eder diýip aýtdylar. Olamasa näme etdir atkar etdir atlardan hawa. Şunu gepleşdim aýar ýyzganda. Çok adamlar gitmişti. Şoň üçin odatları bilmän men ýüzüm ile odatları bilmän hereket etmäň ýaşar. Sädinde kim arkaňda pyşak urjagy belli däl. Egerde bir size syýlýas Dürtbay hanım hemme syýlýar ýöne ýalňyşlyk goýurmaň bir mesele biraz etjek bolsaňyz bizden habarlaşyň bizden näme köp zatla aýtyp beres. Dürtbay han Türkiýede näçe ýaşady şu Türkiýanyň nähili hereket bolsa nähili kildi polis hemme işleri şu mafya o terörizm hemme zatlary Dürtbay han bilýär. Sädinde aňarda ýaşap telewizionyda işläp howa şu ýerde her adamla gitmeşip howa jurnalist bolup işläp aňarda howa. Men öňe oňla gitmeşýärdim howa. Şoň üçin bir özüňizde bir näwetden bir özüňizde ulakan tutman bir gardiniýa näwet men howa.
Gardine özüňi bermen, emosiýa özüňi bermen. Sen bugün urşupdymy ýa senin ol sen garşyň urşupdymy ýa bir zat aýtdymy? Näme zatda taşlap şol adam bilim bar, taryhda bilim bar. Şol adamyň şol nämede şol Türkiýede okudy, howa tejribesi bar Iranda, Awganistanda, ho hem ýerlerde Türkmen dünýäsinde hem ýerlerden 2000 aýtyp görnäşin 94-nji ýyldan 94-nji ýyldan Ha, o 94'ten beri. 94'ten beri yaş wagtyndan beri tejribeli adam şoň üçin men bir şol näme ofiste däl, ofiste oturan däl, praktikada halkyň içinde. Onu bilýär. Tarapyndan ýetişdirilen. Soňunda ben şonuň üçin aýtjak adam bara, mesele men Dölet Bayhan ýaly men bilgim ýok, belki şol Türkiýe bara, ýene özüm harby tarapdan bilgim bar bendi. Şoň üçin bilmän adyny menden sorýar, näme Dölet Bayhan, men bilmän adyny Dölet Bayhandan sorýan. Şoň üçin injiklerim ýalňyşman, soran, hiç kili näme emosiýa nämetden özüňizi gardiýan alyp barman säýdinde şurda egerde özüňiz şol ulakanlar bilen bizi bilen maslahatlaşyp bir hereket etseňiz, hiç haçan aldanmasaňyz, hiç haçan arkadan tutuşak urulmaz. Säýdinde bir aktivist şu ýerde nämeden wagtynda herekete geçen wagtynda aýal gyzy bolmaly. Şu aýal gyzy bolmaly. Şol inlerimizi hemme taraplaýyn şunu näme, hemme taraplaýyn şunu goldamaly. Şol международный организациялар howa benim men şu senden öwrendim Dölet Bayhan, indiňden öwrendim köpdatlary şu näle guramalary işler howa sen meňe aýtyp berdiň, hemme düşündirip aýtyp berdiň howa. Ajaba o da turar bilgim bar. Mesele şunu aýtjak bilen, sen aýtdan atlaňy täzeden gaýtaryp aýtjak bilen. Şol Tukba Turin bar howa, Täjür Begmetov bar howa. Geldikary onan goşuň howa. Olaga da güýdüniň baryňy howa. Şol atlary soň bärik ortaýet dünýä türkmeni birleş näme dip howa, aran saklap howa. Hemme de ýazyp alyp telefon numerini ýazyp howa. Bir zat bulan wagtynda bir adam hereket edende izinden näçe adam şu izinden tiret durmaly, şu adam şunu urup durmaly şunu. Egerde bir ýerden bir zat bulan wagtynda o ýerde kamerany işläp durmaly. O ýerde kamera bir kamerada 4 san kamera, 5 san kamera bolsun. Şol bir adam nämeden wagtynda şol kamerany ýazmaly wagtynda. Olmasa ýyzynda международный nämeler bar howa, belki organizasiýalar howa. Soň ýene aktivistler bar howa. Ol bilen näle kreden Napoleonda. Dölet Bayhan bir tarapdan bolsun howa. Belki oy kim bolsa şol ýene hemme tarapdan şol hereket adamy goldamaly. Mesela bir primer görkerim size. Mesela bir şähere girmez, bir şähere basyp almadan öň. Mesela indi men taryhda aýtmagy häzirki wagtda näse bolýar. Men mesela tank polkunyň men öz komandiri bolýar. Men bir gorad şähere girjek bolsam, bir tanky ýeberýän. Bir 200 metr, 300 metr öňde ýeberýän. Ýöne şu tank ýolda barýaka. Şol geçecek ýoly ýyzynda 10 san tank. Şol her bir etajny näme dip şunu nişana mindirip şol bir ýerde ok çyksa şöýerde tankdan ok atylýar, şoýa patlatýar, şol tanky hiç etdirilmeýär. Şol tanky ýaş ýoldan geçinçe şol 10 san tank şol bir tanky howa gorap durýar howa. Şonda tankyň ekipajyny hiç bolmaýar. O tank geçýär, ondan soň ikinji tank gitýär, howa üçünji howa şey dip herekete geçýär howa. O şu Çeçende urşulan wagtynda komandir näde ol hereket edip howa şol o men aýtjak dakim adyny aýtmaýyn howa. Näde ol hereket bu şol näde ol hereket edip näde ol komandir şöýde näçe bir adamy näçe bir neresi çağalary 18-19 ýaş çağalary ol öldü şol näde ol komanda bilen şol aňarda komandirlaň Çeçende howa. Üstünden kokteyl molotowa atyp tanklary nämetler ýakdylar bar. Şoň üçin edil şol men mesela şol öz komandamy ýa şol şu Çeçenistanda bolanlara şol öz komandamy oda ýakanýan bolýar howa. Şol düşündirip bildim menjigim. Hawa ýene ştaýda bir soraw wa şu edil temaň gyzygyny bilen şol nokodyň üstünden batan ýeriň bilen baglanşykly. Ramazan diýip bir tomoşaçymyz soraw soraya hormatly Timur Serkerde
yetersiz hem siyasi düşünce taýdan pes bolan siyasi protest strategiya tarapdan seretsek şeýle yürüş fiziki güýçlere duçar galyp bilerdimi? Ýagny eger şu protest strategiya taýdan, ýagny yeterlik derecede siyasi düşünce eýe bolan bolsa diýe, strategiya taýdanam gowy bolan bolsa, şu diýe şular ýalyky fiziki hüjümlere duçar bolardymy diýe. Gelen bir nokta men mesela özüm pikir etýän şeýle ýagdaý bolmazdy. Säzinde bilýäňiz näme? Men şol nämeni mesela men aýdan öldürmäýdäň. Şol mesela men şol nämeni şol taýarajak bolýan şol nämeni şol proteste. Indi men şol öňünden bir ay öň 2 ay 3 ay ýöne şol 3 ay öňünden soň işlemini geçirip başlayan. Şol hereketiň boljak hereketiň işlemini geçirip başlanan wagtynda men şu boljaklaryň hiç kim aýtmaýan, hiç kim bilmeýär. Diňe 4-5 adam bilýär şol boljagyny. Şonda men işlem geçiren wagtynda men ýine aýtyp geçýän razvedka hawa. Näme razvedkasy hawa? Biziň öňümizde birinciden özümüze baskı boljak, özümüze yaraly şol hiç hawada şeýle belirlenmede şol aňarda agentler bar hawa, şol öz içiňizde dem agentler bar, öz içiňizde dem agentler, şol agentlere birinciden şol agentlere tapmadan hiç hereket etmeliler hawa. Öz araňyzda agent bolsa, şonu tapmadan hawa, şonu üstüne işlem geçirmeden hiç hereket etmeliler. Hiç bilmeýän bolsalar, hiç edip bilmeýän bolsalar, ýanky aýdyşyň ýaly Timur Serkerde esasy habarlary, esasy strategiýany şolara eşitdirmesinler. Şolary ýalyky guramaçylykly hereket bolan wagty şolary bulup, şolary tögereginde her biriniň ýanynda 2-3 tane adam boljak görnüşinde şolary täsirsiz ýagdaýa getirmeli, şolaryň daşy gabalmaly. Şeyler Ay berekellah. Sen aýtyp koýdyň men, malades. Sen özüň aýtsaň boljak alatda dälşi men gepet dursaň onda. Näme, dölet bakar. Yo, men senden öwrendim. Sen näme gepet meni? Özüň aýtdy o baratlary. Men aýtyp kuturmak ýok, aýtyp kuturdyň hem atlary o. Aýtmady. Yo, sen aýtmaňdyň, men aýtmam, mezbur boldum. Men aýtjak boldum. Yo, men aýtjak boldum, men öňürtdim seni jigin. Şoň üçin wara, sen aýtşyňanak o men öz düşünjem şuna deňgeldi. Sen özüň öpdüliňi görkezdiň, azakatda özüň görkezjek boldyň bäde wara dölet behat. Ay bolanjyň bola. Soň indi şol aýtşyňanak şol belki hem ata bilseň aýtsaň inim. Ýüremek anfat bolar dogrymy jygym? Özüň mesela seni nämetdik. Şu ata bilip koýsaň bilmän hereketi ýene aýtsan şol bor. Kaga söz aýtsa şol kör bolup hereket etmeliler diýip aýtdym şol. Şu kör bolup hereket etmeliler diýemde şoň üçin 4, 5, 10 sagatlap 3 aýlap hereket bolmaz şoň üçin 3 aýlap bilmeli, öwrenmeli, bilimli, ılımly hereket etmeli. Öz sen aýtşyňa şol näme hereket etjek adamlaryň öňünden bilip, etjek hereketini bary bilip, şo jüsünde pistolet bolsa, şo jüsünde bıçak bolsa da şo atlar kamera hem atlar şo dokumentalny argument eder ýanak şo atlary polisiýa ýerli işlemejek polisiýanyň işetse bolýar. Menin gözüm bilen atlary. Away dörün. İşlemejek bolan dönek eline pul satyn alynan polisiýanyň işetse bolýar öz şu kelläň bilen. Täzede şo argument bolan wagtynda video bar, hatda şol olar bıçakla gelen wagtynda, urçak wagtynda ýanynda aktywyň ýanynda öwredilen bir türgünüşli olanlar bar, gorap ýetişýär, urdurman hawa. Ulatlar bilen näle kontrolsy, şol birjide hiçlik näme bolmaýar. Soňmasa şu atlaň bagram birlikde, azlykda hawa. Soňşyňa ýa eňe dölmez adam ýa biri bıçaklanmazdy hawa. Şoň üçin men gaty bir näme bar, men özüm men ýa-da gaty kynanýan şol öz aktivlerimiz, ýaş olanlarymız ýalňyşlaýan onda hawa. Men gaty kynanýan säzinde
Men olar hemmeten gowuryan öz inlerim, öz gyzdoganlarym, öz inlerim, bagram howa, hemmesi gowuryan howa. Men siň gaşyňy hiç adam çykmadam ýene egerde sizden gaýrat, sizden haýyş etýänem, gaýrat edin bir hereket etjek bolan wagtyňyzda arassa biz näme ders howa, biz arassa kömek eder söz bilen howa gerek ýerinde bilen adamy size hemme aýtyp berer. Soňmasa gatörmede bir döwlet baýkan agent eken. Döwlet baýkan bir işleýär howa. Ondan üçin biziň garşymyza çykýar. Ondan üçin biziň etýän hereketlerine garşy çykýar. Ondan üçin beýle şol döwlet baýkan belkem köp zatlary düşürüp bilendirler nämetini öz kanalynda. Ýöne men diýjek adam Harun Nuktaýnalarda terinde ana gördüm men gepler başlan wagtynda ol açyk zatlary öňüne aýtyp goýdy. O ýoksa armiyada goýdan däl ýa-da razvedkada goýdan däl ýa-da o aýtyp durýar. Şoň üçin gepe çekler soňmasa turnukly soňmasa geljekde bir dernek ýa bir kurlan wagtynda edebilje howa soň düzgünlikde tertiplikde bir men seretýän şol alt çykar diýip pikir etýän. Потому säjinde etýän hereketlerine howa ýöne köp gaty edebilde gepler, kötü dilde gepler. Başlyk Murat Kurbanowda. Howa soň olam soň Murat Kurbanov Murat Kurbanov näme bardy? Ol men şol Murat Kurbanowyň adyny aýtjam gepirjek bolan häzir. Täzinde men Murat Kurbanow näme dip öz aramyzda şol ýönkürek näme demizde şol döwlet baýkan 2075-de bir noktalar tapdyk öz aramyzda. Şu öz aramyzda gepleşemizde köp tatlary öz aramda gepleşdik. Şu adam безопасности şol hopsuzlyk barada özü şol hopsuzlyk ýürüte hopsuzlyk organizasiýanyň özü şol načalnigy şol aňarda Fransýada özü hem ustad Aikido ustady hem şol başga ýurtlara gidip öğretip başga ýurtlara gidip öğretip ýerwa okuwçylar bar. Meňim öz okuwçylarym bar. Başga ýurtlarda mende de bar. Ola men ýaly trener. Öz orduny gowlayan adam. Şol baran wagtynda baran wagtynda maňa da aýtmady giden wagtynda. Soň baran soň maňa telefon maňa aýtdylar, ol baran soň maňa habar geldi. Bärek Murat Kurbanow geldi diýip aýtdy. Bir öz näme çeşmem. Ýöne öz adam ol hawa. Öz adam, öz ýakyn adam hawa. Ondan üçin maňa aýtman. Soň men ona telefon etdim. Olam aýtdy, men diýdi telefonum men hiç mi aýtmadym. Täzinde şol ýygyny düşürjegini hawa men aeroportda tutarlar diýip aýtdy. Şol adam giden wagtynda şu öňünden görüp boljak satan barnam bilip ondan soň gitdi. Şoň üçin özüni tutturman, özüni polisiýa taşyrman, şeraçlyk etmän, jöwçülük etmän arasaja hereket etdi-de bardy gaýtdy. Ýene barkaýdan wagtynda köp zatlary bildi hawa. O zatlary men bäzän aýtmaýyn säjinde şöyle barkaýdan soň köp zatly belli boldy. Biziň çak etýän adamymyz oň çak etýänimiz ol baryp patwierjda etdi-de şol barıp şol näme bolan zatlary hawa şol näme köp agentler ýüze çykdy hawa şu zatlary hawa atyljak barda hawa ýarallar subut edildi-de. İş ýüzüne subut edildi. Ondan soň ol hereketi dogry hereket etýän. Säjinde ol hereketi dogry hawa ol näme Murat Kurbanow. Ýene şol näme şol mesela şol Pasostan şol nämesi Fütçhalyň näme şo karwan basyş etmesi hemme hereketleri şo haram rejim hereketleri hemmesi başlan ýeri halkara men onda Gurbanoğlu Berdi Muhammedowa haram oly şeytan oly diýjek men o täzinde ol haramzada şonuň aýdan bilen hemme zatlar şöýle gurnaldy. Şol halkara terrorist Berdi Muhammedow şöýle hemme zatlary özü Türkmenistandan hawa şöýle prikaz özü komanda ýetdir şol näme etmeli hawa kimine. Soňmasa şol nämeni adam şol agentleri zatlary puluny hem zatlaryny özü aňarda Türkmenistandan bardy şeýle hawa. Şöýle näçe adam işledi, ýüzlerçe adam işledi şoň üstünden hawa. Kim näme etmeli hawa şol nämeň arasynda egerde şol näme
şol çıkışlaryň arasynda girip şöyle sabotaj etmeli, şol uruş etmeli, şol näme protestçilerin baryny, şolaryň protestçilerin özlerini günäkärlemeli. Şöyle öýleler uruş etdi. Uje aýtdylar öýleri, aýtdylar şol näme diýýär, biz goşulamyzok. Öýleri uruş etdiler diýip bowa. Şey diýip aýtdylar howa. Şeýh näme şatlyk aýtdylar, belikler aýtdylar. Şoň üçin şu hereketiň başlangyjy Türkmenistana gaýtýar. Şoň üçin hem ýurtdaky pasollar, konsullar, olan ýallaklary, olan nämeleri howa, şoň şoğuşlary hemmesine men ýüzlenmek isleýän ýene bugün size pul berdiler, ertesi size öldüňizi edil näme miýasa kombinata, et kombinatyna taşyran etsin öldüňem taşyryp bile öldüňem şo eliňizde ýara berip öldüňem tutup bile şo rejim. Şoň üçin gatty seresap bolun egerde ýene bir ýüzlenmek isleýän men şo näme tarapy pasollara, konsullara dünýäň bar ýerde. Egerde şäherşerde Türkmenistan konsullary bütün dünýäde özleri bolturan atyr bilýär olan baram. Şoň üçin egerde olan özleri hemmet birden hemmete halkyň tarabyna geçse, şo atkar edip öz işleýän nämetini atkar edip şol dojusunu aýrylyp özleri näme edip işejekler diýip işlerini taşlasa, şu rejim bir günde ýykylýar şu rejim. Şoň üçin men pikirimçe bugün mesela şol organizowat mesela bugün bilýäs şo näme Çağız ýa şu agentleriň barym aýan boldy köpse olan aňarda Türkiýede bizim çeşmelerde aýtdyr o. Mesela biz bandit bolsak ýa biz ýa terrorist bolsak onda bir 20 adam ýersek saýsak bir taýranan bir 20 adam ýersek şöyle olan bardan tappa etjekler bar özde aňarda. Meni sorap durup aýtdym uny hereket etmän ol näde ol hereket bolýar. Soňmasa ol soňsy terrorist ýerler ha paka olan öldü terrorist boldy şoň üçin hiç ony hereket etmän diýip men haýyş etdim olanyň köpünden. Owa. Ýene bir ýaşlar aýtmak niýetim bar bir zat köp ýaşlamaz şo görýän nämede aktiv edermen, gahrman öz gyzdonamyz, inlerimiz çykyş etdiler köp aktivler döredi sizden haýyş köpüňizden men görýän siz ýaş olanlar geljeňiz bar biz ýaşullar biz size kömek bermeli biz sizi goldamaly siz geljekde Türkmenistana barmaly siz geljekde Türkmenistanyň nämesini ekonomikasyny hemme tarapdan goldamaly we ýene harby işleri hemme tarapdan siz şu ýerde näme etmeli şoň üçin men diýjek adam sizin haýyşym çilim çekmän arak içmän hapa geplemän özüňizi edepli alyp baryp özüňiz şol Türkiýede bir ýerde bir samba ýa bir şol belki harby näme tarapdan bir roka geçip özüňizi näme dep terbiýe berip özüňizi tırnak geçip boksdan, güreşden aikido her türlü näme krujoklara gatnap özüňizi gowy etseňiz şolda zdorowym tele zdorowy duh diýip aýdylar da sen türkmençe taýtsaň zdorowy duh sagdyn bedenine sagdyn ruh bolýar. Bedeni sagdyn bolanyň ruhum sagdyn bolýar. Ay sağ ola. Şol nämeden wagtynda ana şol sagdyn bolanyň nämetinde ruhy beret. Şoň üçin özüňizi gördüňiz şol üstüňiz tapy mesela men size bir zat aýdyn. Men bir ýanyma bir boya bir 180 boyu var bir çağıcı getirildi öyle 40 gram ağra mardı. Atasaytsa men ýa getirip atmay atasaytda şu olna bir zat esse bormy? Öyle ağramam ýetenok öyle mesela 16 ýaşynda şonda men aýtdym näme diýdim? Men aýdan messeňiz şu olan diýdim özi ors Men aýdan messeňiz diýdim, şu olan men aýdan messe men gepleşeň diýdim. Birinjiden diýdim. Boljak ýa boljak däm diýdim mesela. Özi bir gyýdana da bir uzyn bir hor bir zat da bir çüp benaklar da Ýanky olany gepleşip saýdy gönlük berip täze atasy aýrylan eken nämetinden şol переживание zat bar eken şol nämetinde. Menem o öz inim ýalak bolup şo näme garap bir şu gepleşdim. Şol olany
Birinjiden şu iyi biçkisine hava, näme biçmeli aýtyp berdim hava. Soň näle kerek näme etmeli. Soň tertip düzgün aýtyp berdim hava. Erti saat näşe turmaly, näle turmak görüşmeli, näme iýmitlenmeli hava, hava. Şol näme de soň. Şonda 6 aýyň içinde şol olan 62 kilo näme aldy? Agram aldy. Hem şol olan nämede 6 aýdan soň näme rezultatyny görkezdi şol öz rezultatyny şol öz klasynyň içinde urulup gören oğlum şu öz klasaşynyň şu iki adam gelip gelen wagtynda ikisinden vurup ýykyp durýar. Soň birinji jerini aldy, ýene bir ýyldan soň birinji jerini aldy şu armiýeski rukopaşny boýdan hava. Şol olam bilen diňe men gepleşdim. Hava, görseňiz şuňana hava. Her adam özüni terbiýelep bilýär hava. Iň kyn zat özüni ýeňmek bolýar, özüni ýeňmek. Iň kyn zat şol özüni ýeňmek, öz şol näme ýaltalygyny ýeňmek ýaman kyn bolýar hava. Şol näme, soň öz egoňy ýeňmek kyn bolýar hava. Kynansak da biziň aktivlerimiň içinde men jurnalist ýa biri aýtýar men diýär näme, o kynda hava. Olar şonda olar adam et bolmaýar hiç haçan. Ýöne hava men ädip hava şu gardiniýa bar hava. Şo gardiýan ýeňmedik adam hiç adam bolmaýar. Oňyda adam gitmeseň. Adam olup adam ýaly bolmajak adam otlap bir haýwanam ýaşdyr diýär şoňa. Şoňa hava şeýdip bolsa gyzamyz bar mesele şol aňarda eliniz boş wagtynda turnoka gedip şol haýwanyň garşyna çykyp özüňizi taýýarlap bilýän mesele. Hava şon Timur Terkede sözüň ölýän bagyşla bu maslahatlar, strategiýalar, taktikalar, tiltimleri biz gepleşigimiziň, söhbetleşigimiziň soňuna goýaly. Häzir şu taýda bir soru bermek isleýän. Inha siz aýtdyňyz, men batalyonyň komandiri diýdiňiz. Bir 10-luk rota diýilýärmi, näme diýilýän bolsa, şoň nemesi bir 10-luk adliýene bolýar, 30-luk näme wzwot bolýar, 100-lük rota bolýar, hava soň batalyonda 3 sanak rota bolýar, 3 adam bolýar. Hava. 1000 adam bolýar. Polk bolýar hava. Siziň batalyonyňyzdan 10 sany adama siz wezipe berdiňiz. Şu işe taýarlan, şeýle bir operasiýany etdi. Şol 10 sany adam size we tutuş batalyonu ýalňyş maglumat berse, yalan maglumat berse, hemme zady yalan bolsa, batalyonyň nirde yerleşýänini, nähili turgunlyk, taýýarlyk görýänini hemme zadynyň duşmana satsa, umuman şu bir şowsuzlyga, bir katastrofa sebäp bolsa, şu onlugy harby kaziýetde, harby düzgün boýunça nähili jeza berilýär? Men size aýtdyň usta boýunça şu orta wagtynda Sowet Soýuzynyň usta bar şol näme? Ustalar bar, mesela disiplinarny usta diýip aýdylýar. Soňra stroýowy usta bar, mesela özüňi näp marşawat etmeli hava, şol polkda zatlaryň näkur hava, şol özü şol kitaplaryň bar. Şol Suvorov döwründen hava, şol şurada men aýtjak bolan adam şurada Sowet Soýuzy wagtynda men giňişler aýdaýyn, men näme wagt bardyr da giňişler aýtyp berýän şata düşündirjek oýun giňişler şatlary. Bolýar. Şoň üçin mesela şol Suvorov döwründen şol Ivan Grozny döwründen şu gaty bir näçe ýyl bunun öňünden şol näme şu düzgünler ganulen şu kitaplarda öğrenilip şol uruş saatlarda hemme zatlar muzzygy çykyp şol hemme her türlü ýerde geçip şol şu kitaplar ýazylýar hava. Şu kitaplar tertip düzgün ýazylýar şol nämede, harby nämede de. Mesela şu disiplinarny usta diýip aýtýar da, disiplinarny ol sen aýtýan disiplinarny usta şol nämede harbyň öz nämesde kanunda şu öz nämesi bar, öz nämesi bar, disiplinarny näme diýmek şu disiplinarny aýsana türkmençesine. Şol kitaplarda ýazylýar.
dügün namalarda şunu eger de şol bir soldat üstünden bir ölse ya şol näde doğru habar getirse onda 5 adam ya 3 adam bir şoň näme bolsa 3 adam mesela serjant zam näme serjantın kömekçisi hem soldat bir şu adamın yatıp kaldym ya şoň üstülen näde doğru hereketlerini adam köp adam öldü hava şonda harby döwründe aty berilýär. Tribunal diýerler. Ödem masa hiç de soğuk saatlerinde ödül şu yerinde protokol ya da şol nämen atýar o. Mesela men kamal diýsem şu atla bolan. Şoň üçin men öňem aýtdym şol nämedeklara şol gaty nämede tertipligin şoň üçin gowy nämede armiýada. Men olanlar barına aýtdym. Men öňem seň bilen gepleşdik o. Çemen wagtynda olar bilen gepleşdik o. Hemme aýtdym. Onluk korkup görüşüm, 30'luk korkup görüşüm. 10 adam, bir adam, 10 adama cevap veriyor. 30 adam, bir adam 30 adama cevap veriyor. 30 adam, bir adama cevap veriyor. Şoň üçin yüzlük kolon kawa. Şey dip bolsa, şol edil nämedäken opşul harby häzir biz biziň aşymyzda halkara Gurbanguly Berdimuhammedow, Haramguly Şeytangulyewich, Şeytanguly, başda diýmeli meniň sözüm ýok. Ol öz halkyna terrorçuluk etdi. Öz halkyny ezdi. Öz halkyny genosid etdi hawa. Öz halkyny özem ogry, özem musa narkoman hawa. Hemme halkymyz bilýär hawa. Şoň üçin şoň garşyna, şonuň ýalaklarynyň garşyna çykmak üçin biz aktivler, ýaşlar, bizler donorumuz hemme özümizi gaty serhapla alyp barmaly. Özümizi şoň garşyna gat näme edip, özümizi şoň garşyna taýýarlamaly. Birinciden men yine aýtyp geçen iň kyn zat özüňizi ýeňmek bolýar. Yaltanmaň, ýeti turuň, ýer turuň ýetir hawa, turnup geçiň hawa. Bilimiňizi artdyryň hawa. Bilmeseňiz, mesela tarih boýunça ýa-da şol Türkiýe barada bir bilgi biljek bolsaňyz, telefon ediň döwlet baýhana. Ol kim telefon etse şo döwlet baýhana telefon almat diýse maňa aýdyň. Özüňi peşan döwlet baýhanyň. Konkretno o. Abi ikimiz waýyny время harby ödöründe şoň üçin ikimiz de bagly näme döwlet baýhany taň meni gatyrma. Ikinem şoň üçin şoň üçin diýjek bolan adam halky izlenýände şol bilmeýän zatlaňyzy o aktivistler, o liderler o şol nämeden Türkiýe barada maglumatlary hem zatlary şu döwlet baýhany öwretmek telefon ediň. Almata aýdyň maňa. Şol Timur Serkerde. Aýtyp ber, hemme zat aýtyp berir. O doňyň syýynyň aşagyndan gamanyň hanjary görkezýän ha? Yo men sen alış. Yo näme bak yo. Aýtjan da yo şol men sana aýtdym şol harby nämede. Aty näme şol ol maňa da baglanjy. Men özüm şol maňa da bagly. Men sana her bir etdim ya men seni bir sattım ya sen satamak men satamak. Şoň üçin mesela juridik tarapdan çemen öre bar mesela o peki hemme tarapdan näme özüňizi tertipli bilimli alyp barsaňyz ya öz şu hemme bilimde ilmde güç var o bilimde ilmde o özüňizi самообразованием заниматься etmeli bilimsizligi ýok etmeli bilimsizligi ýok etmeli biziň birinji etmeli işimiz bilimsizligi ýok etmeli o şu her bir Serkerde. Inni şu bolup geçen wakalardan halka bir gowy tejribe bolsun, hakykatlar bilinsin. Aktivistler kösenmesin, aktivistler yanmasın. Taýýarlyksyz absurd zatlar bilen hiç zat edip bolany elegelli dilegelli däl bu görüş. Görüş diýmek başga zat, absurd diýmek başga zat, hakykat diýmek düýünden başga zat diýip şu zatlary yerlerine ornuny goýup düşünürjek bolmak neme mi? Şu görüpçülük mü? Ya tankyt mi? Şu biziň edýän adamyz tankyt mi, görüpçülük mü? Şoňa tankyt, görüpçülük diýip baha berýän adamyň näme maksady bolup biler? Şu zatlara şeýle baha berýän. Bir harby hünärmen hem söwüşdümotu boýunça bir ustad hökümine şoňa jogap beräýsiňiz. Bir düzen yine gaýtalap aýtjan öz döwlet baýhan. Däde tejribe ýok bir düzende. Soň men ol adamdan kelesinde näme ardymy bilip biljekler ýene bilip bilmän
näme doğru hereket bolupdyr bäli bilmän. Köp zat soň gardine bar o, menlik bar biradar o. Men ýokda o, men lider o. Şoňa näp azakanda bir adam bir ordan wagtynda ütkiýä o, soň ütkiýä, soňmasa öz etýän işini hemme ýerde men dogry kandy pikir etýär. Şoň üçin eger öz şol adam bolup öz şol lider bolup öz güne öz edin hereketinde ýalňyş bolsa şonu edin ýalňyşyny näme etmese bilip nädor bilmä eseden şunu halka aýtsa o men bäde ýalňyş hereket etdim, o şondan hereketler ýalňyş boldy. O indiki de bolmaz diýip aýtsa, ana şol adam gaty gymmatly adam bolar, şu adam gymmatly adamlar. Egerde öz nädor hereket edip de şonu öz boýuna almasa, şöyle nädor hereket boldy, o şöyle adam ölmek mümkindir, şöyle şu hereket şonu öz boýuna alman ýa şol öz grupasyny öňünde aýtman, halkyň öňünde aýtman, ýene şu bastyrsa öz men getse onda ol nädor hereket bolýar. Sen aýtjan zatlar bolsa bärde men diýjek bolan sen o ýerde näme demek? Men seni ýalňyş etýän diýip aýtyp biljetler, ýa sen nädor etýän diýip aýtyp biljetler, ýene şu ýerde biziň etmeli işimiz mesele senin etmeli işlerin şol edilecek bolan işleri gapdalan seredende öňünden bilinse şu atlara aýdyp bolar telefon edip aýtmaly hawa. Benim etjek bolan işleriniz şeýle hawa, şeýle ýagdaý bolýar diýip olara aýtmaly hawa öňünden. Aýtmaly şol näme aktivlemede hemme tarapdaýyn, moral tarapdan hem fizik hemme tarapdaýyn goldamaly hawa. Şol ýalňyş hereket etdirmeli hawa. Öz inlerimiz diýip öz uýalarymız diýip ýüzlenmeli. Eger olar özleri telefon etmese olar ýüzük etmeli telefonlara. Eger şonda näde ol hereket etjek bolsa, onda olar rejimi işleyen adam bolýar, olar %100% rejimi işleyen adam bolýar. Sädinde adamlar toplap et kaminada taşyrýar. Bolmaýar. Men şu dogry aýtdymmy, şu et kaminada taşyrýar diýip o. Gırgına berýär. Öz bilen öz nalaja diýeni, öz nadanlygy bilen töweregini halk üçin bilen guşap meýdança çykanlara gırgına berýär. Hiç hili taýýarlyk ýok, hiç tat ýok. Şoň üçin halkyň men aýdaýyn sana. Şol benim sen biraz emosiýa görkezýän berdiň. Ýoşak bolsana gaýrat edip janjygym. Adamlar gorkuzma. O korkýar, o zaman habar gelip durýar. Adamlar gorkuzma o berdi. Menim harwadama. O menden mektup bilecek bolýan o. Soň şu men diýjek bolan adam ine injigim şu atlan bolmalygy üçin hemme ýaşlarymyz biz ýaşlarymyz sonra arasaja oturuşup telefonlaşyp şolara şol gepleşmeli, öz aramyzy saklamaly. Şolaryň näme aktivlerden astyana näme bolmaly telefonda. Egerde bir zat sorasa şolara hemme tarapdan kömek bermeli injigim. Şoň üçin bu biz Qizdoganyňymyzyň inlerimiziň susyn basyrmaly däl, ruhun bilet turmaly hawa. Şu özleriniň hemme tarapdan bir aktivist özüniň hemme tarapdan oralanyny bilmeli. O ýerde Timur bar, öýde Baýhan bar, öýde diýe joýsyn ýa belek hemme tarapdan şöyle ruçka taýyar bolup durmaly. Hemme tarapdan bir komanda bolup wagtynda hemme tarapdan bir urmaly hemme tarap. Şonda hereket bolýar. Şonsuny başga hereketini göremok injem. Aýdyp beredim. Ýok, bilýän bir komanda boljak bolsaň. Bir komanda boljak bolsaň. Bir komanda däl, bir komanda däl de bir aktivleri hemme tarapdan goldamaly diýende bir komanda bolmaly diýen zat ýok. Hemme tarapdan gollamaly, provokasiýa gollawmy, absurd gollawmy, şolary gije bermek, şolary oda atmak gollawmy. Näçe gelek şu wadeçini aýdyrly, ahaw taýýarlyksyz adamlary, ýaşlary oda atmaň, şolary tutturmaň. Tutturandan soň sen düýeji diýen, düýeji şu wadeçini birinji derejede provokator. Hemme şu blogoýluklarda, bloşukluklarda, adam satışlyklarda birinji ýerde düýeji durýar.
we diýejiň ýanynaky şoň nemeleri, şoň propagandaçylary. Tutturdy men şu adeçenem hiç ili şolaň alyp çykylmagyna hiç ili goşmady. Şimdi şular ýalaka adam bilen sen nähili sağlaşykly oppozitsiýa boljak. Şoň bilen nädip sen sağlaşykly görüşjek, sen emosiýa görkezme diýen. Men emosiýa görkezemok. Men diňe logikaň içine goýjak bolýan şu zatlary. Näkä bir watandaşlar aýdýar, hemmäňiz diýär birleşiň diýär. Aho, ine Röwşen Kılıçev çykyş etdi. Şolong içinde şu hereketin ştab kwartiraň merkezinden bolan oglan şol. Hemme hakikatlary aýtdy. Näme boldy? Köp adam şoň hakikatyna düşünmedi. Biz şol hakikatlary 1 ýyl, 10 ýyl, 30 ýyl aýtyp gelýär. Şu hakikatlary. Ýöne halk taýýar däl. Intak halk hakikaty eşitmäge taýýar däl. Göreşä beýledi dursun. Şu zatlar göze görüp dursa näme gerek o datmaga adamlary? Men sana aýtyp berýän bir zat edin indi hem ýerde gel oýlanyş göreli inim. Mesela öz aramyz meselede. Mesela negativ pozitiv da, negativ pozitiv o. Hem ýerde negativ pozitiv var. Gara var, ak var o. Garany akdan sildirmen. Agy garadan sildirmen. Kör hereketler. O bilimsiz, ulumsuz hereketler. Hem zatı utopya, hem zatlar näde o hereket bolýar. Şoň üçin men diýjek boladym, şurada sen herem aýtyp geçdiň, şurada adamlar, bizim adamlarymız taýýar däl. Şu näme üçin taýýar däl şu adamlarymız? Şu adamlarymyzy öz halkymyzy, ilimizi taýýarlamak üçin şu aktivistler biz özümizden başlamaly. Her kim özüne, senim özüne başlamaly, menim özüne başlamaly. O näde özümizde başlamaly? Säjinde öz ýakyn, dogan gardaşlarymyz, öz doganlarymyz, çağalamyz hemme kowmamyz bilen işläp başlamaly. Özlemi şolary düşürüp aýtyp başlamaly. Säjinde şol rejimiň nämesi, Türkmenistandaky rejimiň etkisi şol biziň öz doganlarymyzdan, ejelimizden, atalarymyzyň içinden geçip sünküne orlanan hawa. Üstüsten ýene şol ýerde aňarda baskı var. Üstüsten ýene şol näme mara baramasyndan şurda ketmiş bu. O öýdip aýtma. Basarlar sen diýip o. Ol nämen gaşyny beýtdi, näme etme diýip o. Haramdaň gaşyna öýdip aýtma, sen basarlar diýip o. Hem ýerde näme var, ulagy var, gözü var diýip. Olar özlerini Umur Serkerde. Birinji gezek sahna çykýan, birinji gezek protestde gatnaşan, birinji gezek bir ýylyň arasynda ady, ýüzi zady görülýän, bilinýän adamyň intak bir görüşde protestde nähil rolunyň badygy bellidir. Bütün maşgalasyna basyş edilýär, haýwat atylýar. Ýöne men oppozisiýa, men aktivist, men şolaň lideri, öň başçysy diýip, men şolaň agitator diýip maskara, wejara bolup berenleriň hiç bir maşgala zatına, hostlarına, talışçı bilişine hiç tat diýilenok. Biziň bolsa, köçedeşimizi, owadoşymyzy bir döwlet baýhanam bir wagt şo plan, owan plan köçesinden ýöräpdir diýip, şo köçeden ýören adamlara da azar berilýär. Bu nähili bir geň taňlyk bolýar. Şoňa nähili bir harwy taýdan şoňa nähili bir analiz berip borar. Şoňa nähili dogry düşünmeli. Onu berde inim aňarda Türkmenistanda çeşmeler var, ýürüýte çeşmelerimiz var. Şol meň diýişmene berde şol çeşmelerin üstünden öwren görmeler bu aktivist tipde şol özlerinden şoluň başyna alyp bir adama aňarda basp edilmän belki tapdyldak çykan adamy basp edilip bu näme üçin şu atlar boldy şoluň anyna yetmeli o. Ýöne anyna yetmelen bir satyp bolmasa berde yaptım dökmen öptüm yine mesela tüste çıkman ot olmaz ya doğru mu prinsipi doğru mu? Şoň üçin şol zatlary gaty seresap hereketlerini bir adam diyecek wagtynda şunu sen aýtýanak bir çeşmeden dälde bir 3-4 tane 5 tane çeşmeden bilip ondan soň aýtmaly wa. Säjinde berde mesela näme bizim aýtýan sen öz aramyzda gurrun boldy şol bolup duran wakalar hawa neçe söýdasy haram dağlaryň etýän hereketleri, organizmde bolup duran zatlar hawa. Şo köp adamly urulan adamlar hawa.
şöyle nişe satyanlar var. Şu hem zatı köp zatları mesela video var mesela şu videolar var. O biz arşivde saklattık o videoları. Şol açık bolmaýar şular häzir. Säňinde şunu açsaň, ýa-ni biziň çeşmelerimizi aňarda basarlar näme Türkmenistanda. Säňinde şol waka bolan wagtynda şondan başga adam ýokdy. Tamam şol şol telefondan ýazılan şol. Şoň üçin biz köp zatları berde aýtdylar. Şoňdan akry egerde şunu biläsek ýa şuna bir şol adam näme sen diýjek gün adam şol näme meniň pikirim şeýle bar şol adamy degmeň oturganda bir zatlar bar arasynda mesela şol men degmeýä bir prичина şol prичинаны şol sebäbini gözlemelde şol näme şol degmeýä ýa şol kurçak tutdum ýa beleki kurçak talypdyr mana iki tarap benim bolup bilýär ýa-da bir zatny bilse mesela bir polisiýanyň eden zatlaryny bilseň ondan bir otursa bolar ýa video bolsa sen şol arada maglumat bilýär bolsaň o senin doğan diyecek o da senin on doğan diyen. Doğru. Senin öz aramızda gurum olup da mesela bir adam var hava. Bir öğren bir erwet adam yine o adam gerekli adam maglumatı var o şoň şoň aptalda koyman şoň bir zat nämet bormy? Şoň bir zat sorap bormy? Sorap bolmaz. O plany var şol gör diýip aýtyp bormy? Ýa bir zat et diýip aýtyp bormy? Bolmaz. Şoň üçin guyrugy ýanynda bolmaly adam. Şoň üçin zatlar ýyzylap görmeli injim. Yine yerde samyenie öyle da näme diýip samyenie diýip näme demek? Önce samyenie. Şüphe. Şüphe duruyor hava. Şo şüphe hava aýtdym men sana. Men doğruçylyk aýtdym mı? Göňüne guman etdiýär. Hava guman gitýär hava. Näme şeýle bolýar diýip o adamlarda näme? Onuň üçin ol bir adama bir gede görüldi, uje eňgeresini çykarlar hava. Bu ýöneki adam öýdän bolsa hiç ile nämesi ýok. Ya lider de ya da atlar hava. Hava o şüphe gitýär o ýerde hava. Şoň üçin bu zatlary inim doğrulamaly hava şo kaptaldan seyretmeli o zatlary hava. Soralar bermeli o soraları. Şu atı men özüm gördüm o şol adam jogap berdiňe da kansa o doğrulap jogap berip bilmedi. Men şu TikTok'ta gördüm şo näme adny aýtjak kim bilýär hava. Düşündüm gerekli. Timur Serkerden. Şaýda bir soraw bar. Türkmen häkimetiniň Türk häkimetine bolan täsiri barmy? Ýagny resmi däl ara gatnaşy barmy şu iki rejimiň, iki hökümetiň arasynda diýe. Şo Türkiýedäki hökümet, häkimetdäkiler diktatorlygyň tarapyny tutup bilýärmi? Şolaryň bähwidini arap bilýärmi? Şolaryň umumy bähwidi barmy? Umumy bähwidi bolan üçin şol Türkmenistandaky diktatorlyk Türkiýanyň häkimetindäkilere öz täsirini ýetirip, öz diýenini etdirip bilýärmi diýip soraýar. Siz näme pikirde? Men pikirimçe inim sen oýlanyp görseň şol näme birinciden nirde milyardlap pul oýnap durýan ýerde adam jany adamyň nämesi ol näme ol adam hiç satdal garynjadan däle var şoň üçin ol üstün diplen adamlar üstün diplen pul üçin ekonomi şu pul üçin ulakan pul var ýerde şöyle şöyle adam şolada adam görünmüyor şol adam edil garynjanak da var agün çıksın geplesin o näçe doğru olsun öz doğru etken hareketlerine şu doğru deyip hiç ýerde ýerinde gaty güçlü bir adam bolmasa, gaty bir kelil adam bolmasa şöyle özüniň näme doğru yaptı doğru hareket etsem şu özüne alt bilmeseydinde sen ýadyňa düşen bolsa bulan ortasında pul oynatdı bu näme Türkiýe devletiniň nämesi öz arasynda pul oynatdy ulakan baba şu ýadyňa düşen bolsa şol näme öň bolup geçen zat näşinizde bilmek şol Türkiýede bir wagon näme alındy şo tutuldy näme samolyotda ýegenliňmi şo näme pullar bilen tutuldy bir wagonda pullar bilen tutuldy aňarda hava şo näme boldy olam näme etdi olam şo zatlary bolmadykany ýapyp gitdi şu atlar bolsa dogrymy şo pullardan şol altynlardan öz aralarynda paylaşandyr paylaşandyr Türkmenistanda kasıp deňizde näçe milyard diýdiler şoňa ýok
Oşum gaty umatsız pul tutulýar näme Asırhanda geçirecek olan wagtynda. Olam şol tohum tarapdan oba. Dodam olam oňam ýapylyp gitdi oba. Seýdinde o ýerde näme pul geçirilýär belek banka, orsun bankyny geçirilýär oba. Olara bir azak pul berilendir moşby, berendädir belli oba. Şoň üçin pul bar ýerde gatyny bolýar da o ýerde adam hukugyny gorar ýa şu adam şol näme bolmaýar, o gaçny gitden gaty kyn. Şoň üçin men ýene bir aýtalasym gelýär şol rejimde pul bar, rejim öz halkyň puluny halkyň garşyna ulanyp durar. Şoň üçin ýerde gaty hesaply howa. Gaty bilimli hereket etmeseň köçegörüňler bilen ýa beleki kıybatlar bilen ýa oturup bir stolda oturup bir näme dip bir divanyny näme diýler de o şu gepler saýdyp bir bäri iş aýdyp bolmaýar. Ýerde gaty bilimli, ylymly adamlar gerek bolýar howa. Şoň üçin ýene sizden haýyş soraýan şol etjek bolan adamlar hemme düşünşip bilişip howa dogry adamlar. Bilip o näme düşman belli howa. Ýene etken etjek tatary belli howa. Şoňa görä Timur Terkede. hareket etmeli howa. Minnettar. Inni onu biz nemelere geçeli, komentaryalara geçeli. Şoň arasynda sorum Başka ýene soraň bolsa ber soraň. Men başga soraň bolsa berdi soraň bolsa. tesvirlere yok, komentarya köp üýşüp gitdi, tesvirler üýşüp gitdi. Häzir tesvirlere Onda komment her kimin wagty bar, wagty ýok. Käbirleri men tesvirimi goýamak diýe men tema görä arada tesvirler zatlary goýan, salamlaşyklary goýan, gürrün gidip durka. Şoň üçin onda başlaýyn. Inni şu taýda Mert Bolun Türkmenler diýip bir tomaşaçy ýazýar. Murat Kurbanow efire çykyp ine diktator bizden gorkýar diýe. Ýagny aktivist we oppozisiýadan gorkýarmyşyn. Hasam gorkmana başlanmyşyn. Bu 1-nji awgustdan soň hiber efirde ýaşuly adamyň aýtjak zadymy şu diýe. Yzyndanam ýanky tomaşaçy muň 1-nji awgustda eden zadyny çagalar etmez diýip ýazýar. Sen näil baha berýän şuňa? Timur Terkerde. Men şol näme adam şol? Ady. Mert Bolun Türkmenler diýe. Ahmet ol Türkmenler de şol men inim bolem aga muny bilemek ýa. Jogan birin şol. Birinciden o şol bizim çeşmelemede görä Türkmenistan'a gelen habarlara görä injigin. Şol haramda ýakyn adamlardan bir habar geldi. Şol mesela şol haramdan üstüne gülüp internetde her türlü köňekler giydirip masharawaz ýal çykaryp duran zatlardan gaty şol näme de özüni samoçuvstwo hawa şaty görýän bolmaly şol. Ýama şonu ýykýar şol zatlar hawa şol bolup duran zatlar hawa ol men aýdaýyn şuna hemme şol bolup duran zatlar. Onda şol ýasama videolar şol üstünden gülüp şoňa aýalyşyk zat bikini eleweyle zat giydirip zat edip edilýän şol video rolikler şoňa täsir edýän bolsa onda şeýdip dogam etsinler. Näme bu güne adamlary oda atjak taýýarlaman protesta çykaryp nemäň öňüne atýarlar. Ajdarhan öňüne atýarlar, diktatorlaryň öňüne atýarlar. Olar ýaly täsirli bolsa onda şo görnüşde bular göreşe dogam etsinler. Informasyonu bu diýen näme ýene geçdik şo harby näme taraba bu harby doktorynadan ütkede galan ýylda şol güýçli harby hereketler ne şol näme habar urşy diýip aýtýar da, informasiýony habar urşy diýip türkmençe soň habar urşy diýär şol internetde şol köp adamlara näme diýip eşderýän edip şo dogry hereketler edip şo adamlara käbir manipulasiýa etýär, käbir şo dogry adamy ýöretýär howa. Şoň üçin şol habar näme işleriň içinde aktiv bolup şöyle hereket etseň dogry näme diýip hereket etseň ana şonda şol adamyň mesela şol näme bar ekende mesela şol haramdaň bir näme tarapy bar da mesela şol ilk tarapy şol görüp şu atly görüp öz nämetini ýenişip başlaýar şol öz näme hopsuzlyk nämetini bir hopsuzlyk näme başlygyny aýryp ýa şol ministrini aýryp şol näme şolaryň şol garşyna çykyp bilen näme şolary
ağzını yumdurup bilen zat diýip sonra şoň üstünden köp zat bolup durdy, köp zatlar şoňa näme hawa. Şoň üçin men Timur pikirimçe Serker'de şul aýdylýan gurulňlara andan ýaňylmy? men şol Logika hawa logika logika syýamyşy. Onda men galan görüş men üçin onda galan men edilýän zatlaryň hiç birine men netije ýok. Onda şular ýalyky roly etmeliler. men diýjek bolan adam bar, ol gelen habarlar aňardan. Gelen habarlar şeýle gelen habar, bir näçe şeýle habar geldi da şeýle habar. Şol çykyş etip turan aktivleriň bar çykyşlary görülýär, şol näme diýip aýtdylar da, hawa şol Yo şol görülýänligi köpüne belli. O görülýändigine gurrun ýok. görülýän belli hawa. Onda Sen ýanty bärdin gurunja bärdini awustun soň diktator güreş Hazan güreş Gerwet gurkmaga başlady. Gahrmanlarymyz döredi. Ay biz gaterwet ol üstünlük kazanlyk, şeýitlik, beýtlik. Onu o zatlar dogry däl eken. Onda bir şoň onda deregne var. bir goýça Benim video rolik bolsa boljak eken. benim o zatlar var, men ol Murat Kurbanow aýdan wagtynda men ýanynda ýa-da sorak göremem, näçe şeýle aýtdy, onun özüne soram. Men oňa diýip jogap berip biljetler, men pikirimçe men öňe aýtyp geçdim, ýa öňümizde aýtyp geçdim şoň garşyna uçmak üçin bilimli hereket, bilimli ılımly hereket etmeli, kör hereket etmeliler diýip ýene aýtyp geçendim. Mana şoň üçin etjek zatlaryň absurd bolsa o zatlary goýmaly. Ýa-da bir nämäni bir halkymyza bir oda çürümeliler, oda atmalylar halkymyza. Şoň üçin liderlik gaty bilimli ılımly adam bolmaly. Liderler gaty bilimli ılımly adamy sagmasa etjek hereketlerini öňünden ölçäp geçip soň etmeli. Aýdýarym. Timur Serker'de minnettar. Innuştaýda Nerzulla Çariýew diýen bir tomoşaçymyz ya ayağından düşen yeri yok. Soňam hiç hili subutnama yok. Özümüzün günämiz ol ýerde başgalar urşdy diýe. Düşünýärmi näme? Men şoňa düşünemek näme diýende. Ol aýtjan adam ol rejimi adam bolýar. Särinde ol rejimi adamy şol näme halkyň garşyna goýjak boldy, halkyň garşyna ursuzak boldy. Şu ýerde näme etjek boldy, sabotaj etjek boldy. Hawa şoň üçin şu ýerde ol öz arada urşanatda ýürite Aşgabatda gurnalan haramdaň gurnalan gurnalyny oýnaýar şu ýerde näme pasoldan koslan üstülen şolan şeytanlaryň üstüne şolan şuwsuzlyk üstüne edilen zat bolýar şol ellerine pul berilip edilen zat boldy ýerde hawa şoň ne güç hawa ýenjirilmeli hawa öldürilmeli şoňa nasatlar hawa olam näçe özüne arkaýyn alyp barýarlar näçe özüne ülkede arkaýyn alyp barýar ýene şo teň öňki soralarına jogaby ýene ikinji jogap bolýar şol näme rejim Erdogan rejimi şol näme karandagy goldy ýa diktator boldy ýa. Dogrymy aýtdym? Bu meniň ökürüm. Don kaldyňa? Sesin gelenok.
internet yok dip neme berýär, duýduruş berýär. Taşarda harasat gidip dur, mekromanda onu harasat bolonda şolary ýalyk bolýar. Gynansaňam Timur Serker'de gelenden soň söhbetleşige dowam eder. Ni häzir men şol nemelere dowam etjek. İşleýärmidi? Timur Serker'de hawa bize häzir apy tupan bolup dur bolyn. Ondan howadan alnandan soň howadan gelýän signala täsir edýär-de gynansaňam. Germaniýada bolsa men düşünüp bilemok şolary ýalyky ara gatnaşykda internetde hil pesýerler bar, hemme ýerden pesýerler bar. Netip bolsa şoň üçin internet meselesini gysga wagtda çözmelip şoň ähli dokumentlerini tapşyrdyk. Şoňam okey berdiler. Netip bolsa şol näme diýilýär, fiber optik nemeden internete geçer. Bu päsgelçiligim aradan aýrar. Şoň üçin tomoşaçylarymyz arkaýyn bolsun. Edil häzirki ýagdaý internet ile baglanşykly eşitýän bolsaňyz ýyldyrym çakýar, göýük gürleýär. Timur Serker'de eşitýänmi? Eşitýän owa, eşitýän owa. Ona häzir şol nemelere dowam edeliň. Ştaýda Cennet Çakmak diýip bir tomoşaçymyz. Salam döwlet az adam bardy. Halk hemmesi konsulstwaň öňüne dökülen bolsa näme edip biljek zatlar bardy şolaň diýe. Bolmazdy halk agdy bir däldi. Şu taýda halk agdy bir dälmi? Ya gurumaçylyk taýdan gowşokluk barmy? Ya halk taýýar dämi? Ya halk ananyan adamynyň ýzyny düşýärmi? Şoňa nähil baha dogry baha berip bolar Timur Serker'de. Bärde nimara, bärde bir gurumaçylykla bir mesele ýene bir şo näme harby tematika ikimiz girýär täzinde şöyle ýene aýtýan şol hemme taryhdan bäri biziň ata-babalarymyzdan bäri şo biziň näçe Oğulhan döwründen bäri şol hedurly biziň öňkü ata-babalarymyz şol Osman döwletini gurdy. Süleyman Şah Ertuğrul onuň ogly Osman 600 nämetde sürdü 600 ýyl sürdü şol däme. Şonu Türkiýe döwleti türkmenlemez bolmasa biziň ata-babalar barmadyk bolsady, Seljuk imperiýasy bar, şol bolmasa Türkiýe döwleti bolmasa. Şoň üçin bir wagt göz aramyzda görüň boldy, şol näme bardy, şol Türk milletini, türkmenleri mankurtlaşdyrmaly diýip şol nämede, şol Ýewropada ýa şol nämede daşary ýurtlarda şeýle bir programa bar diýip men sana gatyr gyzykly zatlar bilen görüň etdim. Hälem ýadymda şu zatlar. Şunu tapjak oldum şu näme aktardy. Ýene berde gelmem diýmedi tawy aýdatyň kulağımda galdy. Soň ýene bir kino gördüm. Şol doğram şol aýtýan doğram. Şoň üçin mesele näçe ýyllardan bäri Sovet Soýudynyň bäri nämetde baskı var şu hökümet tarapdan. Hökümet näme diýse şoňky dogry. Ogramasa, jümramasa, narkomanamasa hawa biziň ata-babalarymyzyň ganyna kelesine goýuldy hawa. Bizde näme bar? Bizde bir däpdi sur bar. Şu öz däpdi surumyzy özümize karşı ulandylar hawa. Onamasa öz türkmenlerimiz ulandy. Yallak mallak türkmen ulandy hawa. Olar näme? Biz öz ağlamız, silyas, öz ejelimiz, silyas hawa. Şol ýaşly aýtsa, şol aýtan dogry diýip hawa. Näde doğramasa dogry diýip aýtmaly diýip hawa. Şol üçin biziň ganymyza, şol biziň etimizde geçip şu sünkümizde goýuldy hawa. Şol bir tapdan gowudat, ikinji tapdan şol näme? Şol biziň eksik nämemizi arassa päk bir türkmençiligimizi biziň öz karşymyza
bulandylar hava. Şol näme haram eje. Şoň üçin bir zat edilen wagtynda bir edebat ol Ilyaş bolsun ya ol 70 ýaş öňünde doganlaryň zatlaryna diýär täzinde şo iň bir näme zatda şo men dogamy diýse bolsun güýnündire zatda bilir. Şo biziň näme şu mentalitetimiz şo. Orset oynanat ýok, orsetde. Orsetde bir ýene semýa zat o bäde oynatýar gitmýär, olam bolmaýan ýa-da orsetde oynatýar. O hasy ýakyn adam bolan. Şoň üçin bu ýerde halkymyz taýýar däl. Bäde halkymyz taýýar däl, soňmasa halkymyz taýýar däl. Soňra şo nämeni biziň şol aktivimiz bir zat etjek bolan golomaşykly hereket etmeli. Bir zat etjek bolan wagtynda ýene-de şoňa gaýtaryp geldik, öň gaýtyp geçdik zatlar barda. Şol näme düzgün tertip we şu etjek işini öňünden ölçäp biçip dogurlap owa şahmat üstünde oynap owa hemme taraplaryň halka ýeper ýetirmejek ýaly hereket etmeli owa. Şeýle özüň batky çykda şo bir zat bolmasa şol adam öňe çykan adam şol ýygndy adamlara jogap berer. Ýygndaky adamlar şol öňe çykan adama jogap berer. Şoň üçin hemme zatlaryň tertip düzgünli hereket etmeli owa. Şo hawa birinjiden şol halkymyzy taýýarlamaly, häzerden taýýarlamaly ýoş-ýoşdan ola. Olamady her türlü şu gepleşiklerimiz bilen hawa şol boluplan zatlar barda kanallardan da aýtdym, şu kanallary hemmerde görkezlik bolmaly hawa. Kanallary orta kanalyna goýarjak bolmaly. Şu kanallary Türkmenistanda goýjak bolmaly, ýa başga Türkiýede goýjak bolmaly, awtoritetli kanallarda goýjak bolmaly hawa. Soň birikli silap hereket etmeli hawa, birikli bok atmaly dalda. Silap şonda bor, şonda bir hereket etse bor, şonu oňarman, şol taýýarlyk görmän, kör hereket bolmaýar, o bolmady. Men pikirimçe şoňaňak. Minnettar Timur Terkerdi. Inişmede bir tomoşaçymyzyň bir nemesi var. Garaýşy var. Mert bolun türkmenler diýe. Ýene şo häki tomoşaçymyz ruhsat bolmadyğı halatynda, ýagny şu protestinden şu üçin ruhsat alınmady diýär-de, alınmanlygyny aýdýar. Ruhsat bolmadyğı halatynda bular adamlary allap oda atmak üçin çağıryp baryp öldürüp gaçyp bilmän tuturlar diýär. Aslında bulan özleri gaçşak diýen ýaly bar. Garaýşy şoňa sürýär we syýasy gaçywatalga alma üçin Türkiýeden adamlary şol ýere alyp bardylar. Dowama myň diýä ýalan diýär. Şeýle bir garaýş öňe sürýär. Syýasy gaçywatalga alma üçin elbetde dürli oýunlar edýän mekirlikler, alawlar etjek bolýanlar bar. Ýöne syýasy gaçywatalga berýän ýurtlarym her bular ýaly absurd işlere, zatlara status berenok. Bu men garaýşym ýöne Timur Serkerde nähil garaýşda şu temada. Timur Serkerde Şol näme birincide şolada bilip bilmän aýtmaly däl. Täzinde bärde olar gaçyp gitjek boldumy ýa ol näme adamlar taşlap gaçyp gitjek boldumy? Şol aýtjan adam özi şol ýanynda egerde şol näme dokazatlygy ýa şol şöyle bir görün adam bolsa, 3-4-5 adam görün adam bolsa, onda şol atlar barada debat olmaly, debat olup şol nämeni çağırıp kim şonu açık gitjek boldy, hawa şo ýanynda bolanlar barada şolundy hemme goý halkyň öňünde halkyň öňüne çykyp aýtmaly zatlary, o ýerde gizlemeli zat ýok ona. Eger şoňa bolsa onda o adam şu gaçyp gitdi, şol aýtjan dogry bolsa, dogry çyksa o adam ýanyna 100 metr golaşmaly da adam ýanyna. Şeýle ol diýsem aýtjan o adamy çukura oda taşlanak diýen atdy, ol öz bähbidi üçin edilen atdy ol. Ondan aktivistim olmaz, ondan haramzada bar ol. Bu aktivistler de haramzada diýip aýdarlar. Ya dönüp diýip aýdarlar. Rejimi işleyen adam diýip aýtsa bolar onda. Ýöne şol aýdylan gepim ýa-da görmeli, şol aýtjan adamyň inime demeli hawa şol şonu özüň subutnama bolsa, ana onda özüň olarla gepleşip boba, araňyzda 4-5 adam bolup
Döwlet baýkany çykýan soň ýa maňa çykýan tapawy diýip şunu subut etseňiz ol adam ýakyna barmaly däl we ol şu adam arada halkyň öňüne çykyp aýtmaly, şu adam şeýle diýip aýtmaly bolar. Yo, maňa çykmasynlar, ýol arasynda çözsünler. Dogry, Öz araga çöz. Inim kızma, inim ýoşsa arasa näme sen go taraň wa inim, sen erit taraň häzir birazak emosiýa ýüzberýär-da, emosiýa ýüzberme ýa şolaryň arasaja bu suýalyk bollar, şu suýalyk bollar, şol şeýle ýadaýanla Timur Serkerde. Her kimiň bar predelliýara, her kimiň bar çägi bar. Bilýärmi? Her zadyň bar çägi bar. Şol güne gargap otyrlar da, ahaw diýen, bugün sen söwmeseň, gargasaň, gargamasaň, tebigatyň kanunyna göre dowya ýaşya. Şunu aýdýan bolyn ýok diýär. Onuň şular ýalaky nadan adamlar özüni bir halka kömek edýän, mertebeli, arkaly ýaly diýip görkezjek bolýar. Men şu taýda şu sosial mediýany, YouTube'y oýlap tapyp her kime el ýeterli eden adamlara minnetdarlyk bildiresim gelýär. Häzir şul adamlaryň şeýle wejaradyny, maskaradyny biz başga görnüşde görüp bilmeýäs, göz ýetirip bilmeýäs. Hudaýa şükür etmeli, şular jedip özüniň kimdigini, nähilligini, mertebesizligini, nadanlygyny, absurd rekordlaryny täzeläp duranyny görkezýärler. Şoň üçin men şu sosial media hemmesine sag bolsun aýdýan. Näştaýda bir soraw bar Timur Serkerde. Ferhat Çağany urup ýenjip öz türkmenini urýar. Türkiýede maskara bolly konsulstwa Çağa kömek etmekden geçenler. Şu konsulstwaň gurunan şu terrorçulukly hereketine sen bir harby hünärmen hökümini näil baka berýän? Inim öňe aýtkeşdik şol hemme konsulda bolýan işleň bary, konsulda edilen işleň bary. Şu ýerde bir zat gordonýan bolsa hemme näme urumçylyklara, şu halkara terroristi Berdimuhamedov tarapdan höküm berilýär şoň. Şu tarapdan o hemme zatlar şu tarapdan näme prikazy hawa gelip durýar, şoň edilýär. Şoň üçin ol iki variantlar var. Ya şol rejimi ol nämen konsuldaklar var. Olan öldürem bilýärler şo nämen kimdigini hawa. Ýene şol konsuldak adamlar, pasoldak adam öldürem mecbur ýagdaýda şo aýdylan nämeleri buyruk edýärler. Aýdylan buyruklary etmek bolýan öýler bar. Şoň üçin mesela Hannamow aýtyp görýän, Hannamow mesela şol atlara jydap bilmän. Sen özüň tüýdetli boldun hawa şol adam özüni nämetine taşady gitdi o adam. Men gitjek diýdi, şol etmeýe etjekler diýdi, şol absurd zatlar diýip şol çykdy gitdi. Ene. Ýerde şondan bir näme alyp bir şol Hannamowdan bir näme alyp göreldi alyp bir hemme konsuldak şol näme ýerini taşasa, şol haramdan aýdan etmese onda ulakan bir rezonans bolýar, onda ýeňiş bolýar. Boykot etseler. Hawa, egerde şonu etip bolsa, onda iň degeri zatly şonda haram rejim ýykylýar. Şoň üçin ýene bir aýtjak bolanym, diňe konsuldaky pasollar hawa, şol diplomatlar hawa. Sizem bilýän çağalaňyz bar, başgalaňyz bar hawa. Egerde şol hemme birlikde iş taşap bilseňiz, ana şonda bu rejimi biz ýeňýäs hawa. Ýene şunu etmeden öň ýene-de bir zat etmeli, odan taýýarlyk görmeli. O taýýarlyk görmek üçin halky taýýarlamaly, soňra etýän hereketleri absurd bolmaly, etýän hereketlerimiz şol boljak bolanda etmeli. Şunu ölçäp biçip, analiz edip, o bilimli olanda hereket etmeli. Minnettar Timur Serkerde. Innistaýda ýene bir soraw bar, aýla agşam soraw berýär. 1 awgustda bolan wakadan soň Murat Gurbanow konsullugyň we
S kargon sadık kargodymy şol nämedi? S kargon Sadık işgärlerini sadykdy dämi? Sadık kargo hawa. Awa. Şo sadyk kargon işgärlerini kadiyete çekjek. Hatta Türk polisiýa işgärlerinem, ýani Türkiýeň döwlet işgärleri bolar. Türkiýeň Türk polisiýa işgärlerinem suwda çekip jezasyny berer diýe. Şu zat amala aşyryp boljak zatmy diýe. Siziň özüňizem Türkiýeden habarly biri höküminde şu nähili şu edip boljak ya edil şu aýdyl şeýaly netije berjek bir iş mi hereket mi netije berer mi? Şu konsulhanadakylar we töweregindäkiler umumy bähwi üçin işleşýän istenlik terrorçuluğu arkaýnyk bilen edip bilýän adamlar adamlary şey edip cezalandyrıp bolarmy? Häzirki Türkiýeň we Türkmenistanyň şertlerine. Yine şundan geldik. Sol önkü Öňüme geçtik zatlar bardy prinsipi. Indi yine Katalan köz sol nämeden soralar. Ine Gysgaja gaýda. Voilà, Mevlüt Haydayan. Sol diktatör rejimi golda ya. Men pikirimçe şu aýdylanda boljak zatlary bolmaly kadir etýän säýdinde ol diktatör rejim golda turka. Tamamsa ýerde ekonomiski näme bar, bir aratnaşyk bar, bu olmasa köp näme polisiýa işgärleri belki haramdar tarapdan satın alınmaz ýerinde haramdağın etken oýnlary öňden belli ol adamlara satın alyp durýar. Ýerinde mesela şol diňe Türkiýede mesela şol näme Moskwada da şol Jurnovska bar wagtynda şol Jurnovskaň agyny ýapmak üçin näçe ýüzlerçe miňlerçe dolar şoň geline näme meselen men de meselen berilipdi şoňdan geplemesin diýip bolup. Doktor ýene bir zat diýip aýtýar, ýene agyny ýapýarlar onu. Ýoksa şo variant hatları ummasyz hatlar var ya anladın halktan o. Öyle ama da öz doyno grajdansk öz ortordan Türkmenistan yaşatı ortordan şol yüzügan o hem hatlar var şol hatlan bir hem açıkta şol nämede Orsedin kanallarında görkezilmedi şu hatlar var. Türkmenistan'ı şol bizim öz halkının pulunu şol özüne şol nämede takkazak olup özüne şol oturuşta prezident oturuş takkazak olup hem nämelere şu göz var gitmejik adam ağzına pul ýapdy tor. Dämota pulam alyp bar ýa. Timur Zerkerde. Ne ýanky soraw bilen il teşekli ýene bir gowy soraw bar. Şu soraw bilen baglanşyklan pikiriňi öwrenetmem gelýär. Mert bolun türkmenler diýen tomoşaçy ýazýar. Diplomatlaryň el degirmezligi bar. El degirmezlik statusy bar diplomatlaryň. Bu ýöneköy raýatlar kadiyete berip bilýärlermi konsullugy? Ýurt daşynday, daşar ýurtda edip boljak zatmy şu diýe. Sen pikirin. Diplomatlar var, bu Qur'aýetiniň näme şol diplomatlary öz näme deport etdiler mesela da Türkiýe tarapy orada deport edilýär Türkmenistana ýene şol Türkmenistanda şolaryň işleri Türkmenistanda Döwlet edip bilýär. Ýöne Mert bolun Türkmenleriň üstüne basyp aýdýandady, ýöneköy watandaş şunu etdirip bilýärmi? Ýöneköy watandaşyň şunu edip biljegi bir mehanizm kada düzgün barmy diýe. Elbetde mun döwlet edip bilýär. Şu boljak zatmy diýip soraýar. Indi şunu indi bir nämede biz tarihte şu bir direk şu bilim kandy urlanma barada indi o zatlary men bir aty aýsam ýalňyş söýler ýene bilmedim men ol nälik boljak bulatlar. O zatlaryň jogap 100% jogap berip bizler ýene şol rejim her türlü oýnlary oýnatdy. Hem ýerlerde ploýnatdyr, bäde ulakan ploýnatdyr, şoň üçin güýçli bilýärmi şo näme var, sözi näme bar mesela juridiski bir nämeler bar mesela nämeler mesela adwokatlar da şol nämeni kär güýçli adwokatlar bar. Bu üçin şol nämeni
şol kanuny goýunjak goýup bilen güçlü nämeler bar, adwokatlar bar şol. Olar şol haram rejimine onun ýagdaýlary bar, pul berip şunu nämeleri adwokatlar zatlar o näme dip o satyn almana ýagdaýlary bar. Şoň üçin men pikirimçe şundan bir ikilik gurdanmy düşünjäm men o. Eger bolmagan mümkin bir bolmalygan mümkin o. Berde diňe wagt görkezýär o. Ýa-ni indi şol ýazylyp berildi, adilde diňe wagt görkezýär. Şol deport bolsanda şol onda bir tarap bir näme ýagdaý bar o. Aňarda Türkmenistana baryp ondan soň näme bolja belli bolan. Hawa inem. Şeýle. Minnettar Eneştaýda temaň daşyndaky sorawlarymma, ýöne şoň üçin aýyplaşmasyn tomoşaçylarymyz hemme kommentler gutorandan soň men şol nemeleri berjek, ýadymda saklajak boljak eger nemämi tapabilsem, sebäbi köp neme gelipdi. Tesvirler gelipdi. Oralar gaýtalanýan mara berdi. Gaýtalanýan. Bu gaýtalanýan sorawlary aýtsaň, gaýtalandy di, geçip beýleke dowam edeli. Boldu. Aha, şuýda Liberty sorapdyr da. Ýöne muny iň soňunda neme deli, şu Türkmenistanyň harby ýagdaýy bilen baglanşykly nemeler bar, sorawlar bar. Bulary soňa goýarly, sebäbi tema bugün Türkmenistanyň harby ýagdaýy ýa Türkmenistanyň harby mümkinçiligine ýa harby taýdan geljegine seretmek, baha bermek ýa muňa bilen baglanşykly bir pikir aýtmak däl. Şuýda Nusoýgala diýip bir tomoşaçymyz gaty dogry bir zadyň üstünden barypdyr. Ussat informasyon görüş bilen 60% yıkıp bolýar diýe. Ýagny ýeňişiň 60%-ni informasyon görüş bilen alyp bolýar diýe. Dogrymy? Aýtýan dogry. Men goldaýan o adamym. Minnettar. Batyr geldi, salamlaşýar. Ýöne bir nämesi ýöne bir ýöne şol şu informasyon näme bolan wagtynda ol Türkmenistanda näme etmede Türkmenistan diýişildi, Türkmenistanda internet goýuşan şol. Ýerde şol näme? Ana. Şol Türkmenistana ol diýişildi. Informasiýa el ýeterli däl. Gaty dogry. Şoň üçin bize aýtdy, şol diňe şol näme problema, şol näme? Şol internetde düzläp bolsa indi. Boldu, haýdyr. Adalat peşinde diýip bir soraw berýär. Sorawma türkmenliň aglabasy Türkiýede diýip bilersiz. Türkleň watansöýerligine, baýdagyna bolan syýlygyna göz ýetiren bolmaly. Näme üçin türkmenliň içinde türkmenler şu Türkiýanyň içinde şeýle häsiýetli türkleň içinde ýaşasa da şundan özüne sapak alanoklar diýip soraýar. Şu türkleň baýdak söýgüsi soň baýdak söýgüsi, watansöýerligi şu zatlar näme üçin bizde ýok diýe. Türkleň tarihte başdan geçirenler bilen Türkiýedekiler, Türkiýe watandaşlarynyň başyndan geçirenler bilen Türkmenistanyň başyndan geçirenler bir däl. Türkiýe hiç wagt biriniň gol astynda bolmady. Türkmenistandaky türkmenler bolsa hemişe gol astynda boldy. Bölük büçük boldy. Şoň üçin. Oldu aýtýan dogry şu Awganistandaky türkmenler şol özleri näme bolup bilmeýärdi. Olaram biriniň aşagynda bağlan Baknaçylykda ýaşamanyň getirýän travmalary, netijeleri, täsirleri, bökdönçlükleri adamyň beýnine, adamyň hem fiziki hem psikologik taýdan adamda döredýän tormozy bar. Şey diýip aýdaýyn men köçe dilinde. Dogry köçe dilinde. Dowam edýär. Batyr döwlet dagy geçeni geçdi edip täze öňe batyş ädimlerimiz hakda gürleşäsek gaty döwletli bolarym diýen ömrüňiz ok bolsun Batyr. Eder sony näme diýer aýy? Men şu adama düşünemok men. Nerdullah Çarif Şiralyň awtomobilen düşen ýeri ýok diýe. Kim bu Şiraly? Şu näme de şu söwüp näme de şu sadyk karga maşyndan hem düşmeýänler. O nähili şolar ýalyky zada gatnaşdy diýjek bolýarmy?
Yani bilemek näme diýeni. Ýa-da Men bu şiraly diýilýän adam men tanamok, näme barada gurrun diýe onan bilenmok, doňuz bolup düşürgäben bilenmok. Şoň üçin ýagdaý düşündirseň, ýene bilýänlerden soraly. Ýonda sorany näme dersin, ýazarsyn ýene täze şo düşüp ketýärsin, şo jogap berilýär. Menim Bolýar. düşünmedim o. Sorany bir. Batur Gurban, salamu alaykum Türkmen halky O diýe. täze. Andrei Volkov halk agdybyr dälliýe. Halk agdybyr, halk tähetligine garaşýa. Şol köýneden galan zatlar gaýtalamalyň halk agdybyr däl. Halk sada bu halk hiç wagt adam bolmaz, bu halk hiç wagt düzelmez. O nähili? Halkda günah ýok. Halkyň içinden öňe çykýanlar bar. Öňe çykjak bolýanlar, özüni reklam edýänler, öz reytingi, öz bäkwi düşün ylgaýanlar ana şolara bagly. Halk näme üçin inanmayan adamın ýygyna düşsün? Halk näme üçin inanmayan adamyna, inanyp bolmayan adamyna ýa tanamayan adamyna inanyp şoň wadasyna görä hereket etsin? Aýdyň siz şunu. Siziň özüňiz edýäňizmi şu zatlary? Inanmayan, bilmeýän adama siz inanýaňyzmy ýa öz zadyňyzy inanýaňyzmy? Janyňyzy, malyňyzy, zadyňyzy şolary ýalamy? 2-2-4-de. Ştaýda Timur Serkerde senden bir sorawa Döwlet Timur Serkerdäni halk tananok näme üçin? Yüzüni açyp çıkanok. Eger owan bolsa onuň ýerine Murat Kurbanoviç bilen söhbetdeşlik edenne hasam köp halk gelerdi. Dinlemäne agdybirligem güýçlenerdi diýe. Timur Serkerde jogap berýän. Men şoňa jogap berýän. Egerde siz ýaşlar birleşipde dogry hereket etseňiz, adamlary oda taşlamasaňyz, özüňizi bilim tarapdan güýçlendirseňiz, özüňizi edeplap barsaňyz, özüňizi edeplap barsaňyz, dogry hereketler geçseňiz, şonda gerek yerinde biz goşuşýas, size goşuşasam, ýüzümi açarsam, çykarsam. Her wagt gelenok täzinde meňim öz grupam bar, harby gruplarym bar. Olar meni görkezemegem, görkezeklerim. Ýene nesip bolsa şol näme bolsa, şol birleşip bilse biziň ýaşlarymyz özleri birleşip bilse, birikli silahlar bilimi artdyryp ýoşuşdan şonda gözümüz ýetse şu öz bilimli ulumly hereketleri ana şonda biz gerekeni ýüzüni açarsam ýene biziň bir başga niýetimiz bar, bizi öz halkymyzy Türkmenistan içinde goramaly. Açılan bolsa Türkmenistan içinde biler öz halkymyzy goramak üçin. Şoň üçin biz ýüzümüzi görkezemiz ok. Biz ýüzümüzi görkezsek onda bizi terörist diýip aýdarlar. Bizi öňümizden şeýle informasiýon şol habar nämeler bilen teröristler bilen bizi aralap bilerler. Şoň üçin biz ýüzümüzi görkezemiz ok. Şunu bildim men. Geregem däl, gaty dogry, minnettar. Gaty dogry. Ine ştaýda Aleksey Smolinni biri ýazýar. Protest dogry ýol ýöne baryan adamlar duýdansyz ýagdaýda päsgelçilige uçrady, ýagny taýýarlyksyz dälli, haramda protestdan çekinýär, eger çekinmeýän bolsa hemme agentlerini ayaga galdyrmazdy diýe. Olam bu doğru da atýanda şol agentleri galdyrdy täzinde Türkiýede öýde birazam Türkmenistan terinde birazam da demokratiýa bar, birazam öýde halk gözläpdir şöýde şol olam pikir näme boldy? Bu haramda şol halkara terörçilere işleni nämeden wagtynda, şo düzen wagtynda Türkmenistanda şol aňardan höküm beren wagtynda şol bir gezekde Murat Kurbanowy atmalylar. Bir sağ adamy nämede şol nämede urup saýdy, şol telewiziýede pohum miting diýip gepletdirilmeli.
Şeýdip bolsa öz etmedik günahlardy özüni ýükläp o. Men terrorist diýip o şeýdip olara şol işi gurdurjak boldylar, onam kullanap bilmediler o. Ola bolmagy galdy. O bedeki özel polis sebäp boldy, o şeýle bolsaň. Şol bolmagy galdy, çykmady o. Şoň üçin bu hareketde hava de şol bolmagy galdy indi. Diňe şol pul bilen şol günkü ýene gatylap aýtýan şol nämen de öz bileki telefonlaşar bilemek öz diktator rejimi golda ya şoň üçin ýerde nälik näme bolja belli däldik o nälik näme rezultaty o şoň üçin bilmedim belki ne hawa gorky o ýerde gorky boldymy gorkmasa gorky bar ýa-da hem adamlar gitap başlady çykyş et başladylar hawa ýa-da gorky bar o şo gorky bildirýär şöyle ýa-da şol prezidentim. Minnettar Arslan Muradow halkyň aňyny ösdürmeseň bolanok diýe dogry ılalaşýar. Nerzullah Çarif ýene häk şol tesvirçi ýegşenbe güni işlermi pasolstwo diýe, bazyr güni näme diýe, konsulhana işleýärmi diýe. Çykjak bolsaňyzlar ikisine ýerden çykmaly ekeniňiz diýe. 2 Ağustos. Inni Batur Kurbanow biri döwlet halk kime güwensin? Halk kime inanmalygyny bilýär. Ýene bir gerek gaýtalýan. Şu baý taryhyň, medeniýetiň, sunwatyň, türkmen edýän baýlyklaryň hemmesiniň awtary halk. Halk başga mesele. Bir bu öňe çykýan şöhrat parazlyga kowalaşýan adamlary görüp bunu halk diýmän, bu halk däl. Bular bizim watandaşlarymyz, belkem käbir watandaşymyz da. Ýöne provokator. Käbir adam provokatorlykdan zaryat alýar. Şondan bagytlasaýa özüni. Dürli ruhy keseller bar. Şoň üçin geň görmeliler. Ýöne bu halk däl. Halk kime inanjagyny bilýär. Halk kime bir Timur Serker'de başla halk kime informasiýa berýän bolsa ýurdun içinden dogry habarlary, yalan habarlary däl. Ýurdun içinden dogry habarlary kime giderli ýetirip duran bolsa halk diýmek kime inanmalygyny bilýär. Timur Serker'de söz sende. Inim şol halky taýarlamaly diýip bir öz aramyzda gitmişdik. Aýtyp geçdiň bir näçe suatlary geçdik hawa şo baştan ayağa degen şäherlik gitläp durdy. Halky taýarlamaly, halk kalmaly, halk etmeli. Şol bizim halkymyz günäkar diýär, şol bolup duran zatlardan de şol ryba günýeti balyk kelletiniň näme etdi? Zaýalanýar. Şoň üçin bolup duran zatlary bu haramçylyklary, bu bitbaşçylyklar we bu ekonomiki durumlar we bu ýytaşlyk we bu haramladyçylyklar we olan baram şol ýokardan gelip durýar. Şoň üçin biz näme etsek borçluny şu ýerde biz nädip halky mesela ayağa galdyryp bilýär, şol halky ruhyny galdyryp bilýär, halk öz hukuk hukuklaryny talap edip başlar. Şoň üçin biz näme etmeli şol bizde elementarny mesela näme ýok, mesela prof diýär şol professionalny gönükdirme diýilýär şol, dogry, şol prof orientasiýa. Orçada prof orientasiýa türkmençe şol. Şol prof orientasiýa türkmen professionalny adamlar urutturmak we şol mesela adam uly universitet okutap gelýär. Ukrainada okuýarlar, ortaýetde, Türkiýede okap gelip durýar, Amerikada, Kitayda okap gelip durýar, şol bizim öz ýaş bolanymyz özüni öz orduny gelişdirmegi gerek. Türkiýe barýarda bir naharhanada ýa işläp ýörýär, ýa kirip ýörýär, ýa balyk tutýar, ýa çoban olup ýörýär. Şoň üçin men bir näme bar da, mesela bir öz halkyma ýyldymjak bolýan öz ýaşlama ýygelmek istəyende bolsa, siz bir okamana gidiňizde öňünden oýlanyp görüňiz, şol gerekmi şol okuýar, gerek dälim şol okusy. $5,000 $6,000 pul çykaryp okuýaňyz, geliyorum çoban olacak bolsa onda 5 ýyl näme etmekden onda $5,000 da
oyun satın alın, geçit satın alın, balar satın alın, o okurculukta işleyin. Şol pulları ödün, şol ovada kazansadan bolýar, şol o pulları. Şu okacak kullanmalı, hava, şu onu siz näme etjek kullanmalı. Tamam bir taraftan bar iş tapmak kıymalı hava, ol hökümet güne karşı şu hökümet şu yaşları işlemeli. Hava hökümet işlemeden siz ölkelerini işletmeli hava yaşlar. Okan Urgut'un güçlü Okan Urgut'un gidecek olmalı. Öz maksadına yetecek olmalı. Mesela Türkmenistan'da Okap'ta şu öz bilim olmalı ulanıp bilmesen onda Türkiye varanlıdan şol bilimleri ulanmalı ulanacak olmalı, göçecek olmalı hava. Siyasi taraftan o siyasi taraftan, matematik taraftan, fizik taraftan şol öz bilimlerini öz şeyle bir sayet nämelerde YouTube'da da hoşu yaşlarda gitleşip grupları ödüp şol öz onun arada köpek gitleşip halkın anını düşüncesini kaldırmalı hava. Matematika kovzat, fizika kovzat, kimya olan kovzat hava. Hem bilim şol söysen şunda geleceğimiz var. Bilimde olumda geleceğimiz var. Yine kaytalama edeceğiz. Bilimde olumda geleceğimiz var. Seyrinde siz öz orgunuzu okap başladığınız siz Mün adam okut bilasınız. Mün tane adam täsirini diýýär. Tarih boýunça olsa, tarihtanım atı täsirli bir adamlara şol göz açyp bilýär. Tarihte bizim towalar näme etdirler, näme itdirler, näme ol fizkultura ýaman öze mesela başga urunda kuturan mesela ol näme karate diýär bilen urs tälimlerini kim näme etýän bolsa olar tarihte senin atalarymyz näme ursutdylar hava şol yaman interesne yaman gowy atlar var tarihte hava şol mesela tarihi bilen adamlar var mesela Döwlet Bayhan tarihten atlyşny bilýär hava öz oğru şol tarihten hava şonuň gitmişdik ýürüýte şoňa bir gitmişdik geçersek öz aramyzda kanalymyzda hava so Seljuk dördüne beri, Oğuzhan dördüne beri hava. Her türlü hareket, her türlü hava gitmişlikler günde geçip devam edip hep de bir küçücük hava hem tarafta geçip dursak hava şolu etken hareketlerimizi bilimli, ılımlı gitmişliklerimizi halka yetip dursak hava. Bahar halkımız hava. Türkmenistan'a giren ol. Yani de şoğunun nesip olsa oğlunu çıkarsa o da yetecek bular nesip olsa. Şoğun için öz aranızda şu bilimli, ılımlı oradan öz okan oğlundan özümüzün bilimini arttıracak olmalı. Bizim ortaya gelip de bir ortaya içinde harbi taraftan o şöyle okullar açıp o şöyle hem işler görse hem spor zallarda okullar açıp şehrin içinde gündüz işler akşam näme spor zalda gündüz işler akşam gündüz iş o erteden akşama değil işler o şirketlerde orta bir yıl işlete bir iki yıl işlete o şöyle ne yapıştı bunu çağda bir okuttuk verdi o. Televizyonu da görküldür bilen işini görküldür o verdi. Ors dilinde orsan özlerini okuttuk o verdi. Sen şunun için yine barsan adam mesela Türkiye'de Türklerin özlerini okudun o. Şunda sizin avrayanız artarlar. Mesela siz mesela sen bir yaşlı barsa konuklar ol Türkiye'de orsit doktorun Ukrayna doktorun tapağı yok. Türkiye barıp da men okumy men aňarda okudum, okumy geçirmek istiyorum diýip şol Türkçe öwrenip daýdyp şu öz uğruna şöden işlämez öz olduğunu galjak bolmaly. Şonda sen şu Türkiye'de barıp da özüň okap, özüň bilim alyp şöden öz uğruna işläp başlasaň, hem özüňi etepli görkeseň, seni siwajak adam bolýar, hawa şol ýokarda adamlar seni görjekler, hawa şu kim diýen wagtynda o şu arasy adam öyle çizim çekmän, araşman öyle işläp hem öz näme edip howkaty bilimli adam diýip şol üçin hem ýerden gerek adam bolýar hawa. Şoň üçin şu özüne şol Minnettar Timur Serkerden. hawa. Şu taýda bir ýene bir soraw bar. Şol häk soraw bilen baglanyşykly aslında. Adalet peşinde diýen tomoşaçymyz. Watansöýerlik hakynda soraw beripdim. Jogabyny berdiňiz. Sag bolun. Kolonialny döwlet bolup ýaşadyk. Ýagny bakdaçylykda ýaşadyk. Inni belki esasy şu mesele üns bersek,
belki psikologiki taýdan nämeler edip bolurka diýe şu watanperwerlik bilen baglanyşykly men ruhsat berden gysgazyk şoň bilen baglanyşykly bir öz garaýşymy aýdasym gelýär Timur Serkerde. Sen öz garaşyňy aýt, men öz garaşymy aýdym, bolamyňmy? Bolýar. Inni adalet peşinde watanperwerlik hali aýtdyň men ýöne şeýle nemetdim. Has şoň näme üçin Türkmenistanlylar Türkiýedäki Türkiýanyň watandaşlary ýaly öz baýdagyna, watanyna şular ýaly aýratyn güýçlü derejede bir bagly däl. Şu bizinkilerde şo duýgular näme üçin gowşok diýen. Indi şeýle urdat bar. Hökümet bir döwlet maskala. Şo maskalaň içinde hökümet ene ata. Ya da şo maskalaň hostarlary maskalaň çağalaryna jogap bermeli, şonu yetiştirmeli, eklemeli, söýmeli adamlar şolar. Hökümet. Halkam maskala agzalary. Inni adalet peşinde. Ene ata çağasyny söýenok. Oň töweregindäki maskalaň ýaşululary, ýokardaklar umuman çağa seretmeli, çağdan jogapkär, çağaň biliminden, alymyndan, bokurdogundan, hemme zadyndan jogapkär adamlar maskaladaky eden okşady. Çağa näme diýe 20 ýaş olar. O durmuşy başgaça seredýär. Oň durmuşy motivasiýasy eýen başga zat bolýar. Oň aňyna guýulýan zat näme bolýar bilen? Wyjywanie. Eýtmeli, beýtmeli, ölmeler, diri almaly. Inni eýtmeli, beýtmeli durmuşda diri almaly düşünjesi, motivasiýasy bilen yetişen bir jemgyýete sen watanperwerligi, patriotlugy ilki başta kıyna uğradırsan. Sebebi o ene atadan hemişe taýak ýypdyr. Ya da ene ata onu söýmändir. Ene ata onu zyňypdyr. Seretmändir. Ene ata söýgüsi ýok. Watan söýgüsi. Ene ata maskala söýgü bilen deň derejede. Ondan watanperwerlikden hem hökümet jogapkär. Hökümet öz halkyny, öz çağasyny ýigrenýän maskala ýaly hökümet öz halkyna ediyet etse edil häzirkiler we häzirki haramda we haram maşyaly öz halkyna hemme tarapdan genosit etse, özüni ýigrendirse, halk näme üçin ondan olary gowy bermeli? Näme üçin biz diktatorlara aşyk bolmaly? Türkmenistanyň şertlerine, diktatorlyk rejimleriniň agalyk edýän, höküm sürýän ýerlerine watanperwerlik diýmek, diktatorlygy söýmek diýmek. Hakyky döwlet, hakyky adalet, hakyky hukuk bolsa, sen bilim taýdan, hemme taýdan öňüňi açyp duran döwlet, seni gollap duran döwlet bolsa, adam hukuklaryny baskylamaýan, seni gollap duran döwlet bolsa, näme üçin onu gowy görmesin halk? Näme üçin o hökümeti gowy görmesin? O rejimi gowy görmesin? Ana watanperwerlik şeýdip başlaýar. Watanperwerligiň düýünne ýatan esasy sebäp şu. Bizdäki gowşoklugynyň sebäbi şu. Timur Serkerde, sen jogabyň? Adalet yok, yasama devlet, narkoman prezident, öz halkyny genosit etýän halk nämetde şol. Indi bärde biziň halkymyz ilgüýze ýaşaýar, ilgüýze. Şol biziň halkymyzda ilgüýze ýaşaýar şol sivda hawa, sivda şadlyk hem ýeterlik bar, hem ýerde aldap, näme ýokarda aldap durdy. Şol aldaba biziň şol öz bilňär şol hem zat yalan ýene şol mecburi şol baskı astynda doganlagy nämeler tawa şol boljak işleri bilip adamlaryň köpüse şoňa haýyr bolup şol näme tawa aýdy. Bir günüň geçse bolýar diýip gören adamlar o köpüse şoňa haýyr bolup şol rejime karşı çykyp bilmän o şey baskı astynda ýaşap durýarsaň
Hava öğlerini görkezip hava hem atlar yasama, televizyenya, SMI, hem olaram yasama, polisler, zatlar olaram yasama, o özde bir näme Türkmenistanda bir näme onda näde bu söýgü bolsun baydaga. Käýretjä şol bärde okat bilen oğlanatja men diýse öze arasajy olmamyz bärde diplomatlar bilen okularna. Men diýsem türkmen diýsem utanýan ha diýse ay şol soragy başlar. Näçe ol näme? Sen prezident eýle bile diýip men utanýan diýip aýtýar şol. Şoň üçin ol ýerde bizde patriotizm bolýar haçanda adalatly adam Türkmenistana baran wagtynda şu adalatly hökümdar gelen wagtynda şonda baýdagam töýler hawa. Himme çağlaryň şadyan ortaýynda bölde doğruluk var hawa. Yalan zatlardan, yalan ýasama zatlardan hiç haçan vatana ýöretip bolmady hawa. Olsa ýasama zatlardan hawa. Ýallapda şol ýönki gitdi şol prezident Niyazo diýerden bäri şol aýtýa biz aýtýa. Näçe biziň afserler işläpler olan aýaklary ýetene hawa. Afserler şu adamlarymyz yarım aç olmaly hawa. Şu diňe killetinde gadanmak hawa öz işini olsa da bir başga gadanmak killetinde bolmaly. Yeter yetmişlik bolsa şu näme politikada da goşuşyp bilmez hawa öz nämetine hak hukuklaryny talap etmez bolan diňe killetinde çürük tapmak bolmaly diýip şoň üçin şol men bilemek kim şoňa nämetdi. Şol prezident şol näme diýerdi şol jadan haram şol öwretdi diýip şol adamlar paçana kol galotny hawa. Yarım yalğaç yaşamaly hawa. Alkry ýetmeli diýip şol köp afserler bar 94-nji ýyllarda. 94 ne çok bir batlyk gitdi. 4 san çağat var, 5 san çağat afserler bardy. Olar öz maşady eklap bilmän, aýlagyny eklap bilmän, iş tasasa başga iş ýok hawa şol zatda oğurlap satyp hawa şol onun tutulýar atdy, onan basýar hawa şol şey olan başga tutkup ýaşaýdy. Näçe adamlar bir güne batlyp gitdiler hawa. Ýakaplarına bir işlejek bolýarlaryň pahylar hawa. Olam şeýdip bolsa adamlar şol tozdurdylar hawa şol nämäni öz şol Niýada dördüň bäri şol atlar öz genosit şonu bäri genosit bolup geldi. Indem şol haramda onuň ýerini tutup ikisi genosit etdi. Ikisi hasam ondan meter bolup näme başlady. Öz halkymyza genosit etdi. Adam galmady 2 milyon 700 bin adam bar. Men toşna bilemek dogry näde dogry ýa. Köp adam aýtmadylar bir Türkmenistanda 3 milyon goý adam aýtdy dedi. Kitayda 3 milyon adam nämede departamentde ýokary parlamentde 3 milyon adam bar. Ýoksa şol gel oynaş görür logistik tarapynda döwletiň. Meselem 3 milyon adam bolsa onu bir ýyl 2 ýyl işede şol adny familiýasyny bilse de boljak şol adamyň. Hatap görsem. Men oýla görän sen bärde bilim nämesi bar, ministrligi bar. Bärde beýleki ministrligi bar hawa. Men diýen nujyly bir adamla bir baý döwletimizde şunu nämet bolmak, öz halkymyza iyi çıkıp bolmak hawa. Şoň üçin bärde tertipsizlik ýok. Tertipsizlik ýok. Şol näme bilimsizlik, ılımsızlyk hawa adamlary bolarlyň adamlary ýokary ministrligi çekip hawa işläp bilýän adam bar. İşläp bilmejek al çopanlary ahali geçip hawa. Çopan işläp bilir mi ministr bolup çopan. Çopan malak bilir hawa. Oyunları nämetler hawa, sanat näçe hawa, oyunları bardy, hem atlar hawa, näçe suymaly, näçe köpetmeli hawa. Bärde bizde näme ýok, bizde şol aşmana prof orientasiýa ýok. Hawa, şu personalny oturma ýok şol öz näme personalny. Adamlar okuwny okutýar, şu öz orduny işläp bilenler. Ýögerde şol her kim öz orduny okap da şu Türkmenistanyň bilim ministrligi şol hukukdaky adamy iş berip şol hemme uçurda hatapda goýup bawa haýsy o etdi owadan her adam berip doktor berip sana başga polis işleri etmek hawa şol öz orduny okutdyryp şola gelen wagtynda şol üçin iş taýýar bolmaly şol hökümet şoňuň hökman nämetmeli hawa bärde uňat ýok hawa uňat ýok hawa Hökümetiň borçy şol atdy dogry. Hökümetiň borçy Timur Serkerde. Ni sen gurlap oturkan men mikrofon yapıp çağalara duyduruş berýän. Gapyny depip durlar, gyýryp durlar. Onuň seňem wagtyň giç boldy. Bizem 2 sagada geldik.
Şoň üçin tesvirlere gysgaça jogap berip tesvirler bilen şuňky efiri jemlesek ýöne şu taýda bir täsin bir soraw wa Arslan Muradow ýazýar. Hiç kim video düşürmänmi şol günkü wakalar diye. Her kim bir zat diye. Ýöne aýdylýan zatlar barada hiç hili bir video da yok, suratom yok. Häli sen başta aýdyp geçdiň aslında muny. Başta aýdyp geçdiň. Hemme zat dokumentleşdirmeli, faktlaşdyrylmaly diýip. Ine şulum gurumaçylygyň pesliğini subut edýär. Ýa-da niýetiň başga tarapa gönüňini subut edýär. Ine şu taýda ýene bir neme bar. Tesvir bar. Mert bolun türkmenler diýe Murat Kurbanov şol protestde özüne lider diýen bolsa iň öňde durmalydy. Kahraman ýaly Fransuz pasporty bilen gaçdy. Şoň üçin diýdim, eden absurdlary taýýarlyksyz bolup etjek bolsaňam şolar ýaly bolmaz diýe. Häki tesvirleň dowamyny näme diýe? Murat Kurbanowyň näme üçin İstanbuldan gaýdanyny, radyny, şo zatlar näme diýende? Örde Murat Kurbanow o ýerde Murat Kurbanow näme demek? Murat Kurbanow zatlar hem arzywaty diýen Murat Kurbanow. Onu çağırdılar, o aňarda o diýdiler, o hem ýatylar, o dokumental hem ýere gitmek o men özüm niçin soradım da. Etten hereketliğine dedim, şu an ben aydayım. Ben aydayacaklar, ben olara soran verdim ova. Dokumentlerine tayyarım dedim ova. O dedim, her rap olun diye ayttım ova. Bir polise bağırmay ova, polise, gidem vaxtında polise bolmalı ova. Yören vaxtımızda video, polnoslu video, yörende şu yanında polisler aptanda bolmalı hareket bolmalı değil ova. Şu hem atlar şu tak положено hava bolmadı, sen o pedilme zat olması oldu. Zaten bolmadı, o ratlar hava onda nerede o hareket oldu berdence mara. Kıtlatırken aşağı için yürümelder o yüzden adam video çekilmesi yürümelder seyrinde ömrünün bilinde şu Murat Kurbanov bildi, bozacak hatır ayıttı. Şöyle provokasyon bulmam için kadrak bulun diyen vaktinde şu vaktda şu her aktivler özlerine näme edip o şöyle video kameradan açıp da telefondan açıp o hem hareketlerine video çekip almadılar o bari hava. Ya da yürümel deldir sonra yürümel deldir o. Teşekkür. Minnettar Timur Serpil'e. Şu taýda ýanardaň bir nemesi bar, tesvir bar. Goýmadyň diýip gaty görmek mümkin, öýkelmek mümkin. Men dowlanyny gutlamadyň, libertyň dowlanyny gutladyň diýip birazjyk nemetjek boldy. Şoň üçin aýdýan, sen tesviriň tema bilen baglanşyk gerek yok. Polemika edil häzir. Şoň üçin aýyplaşma, sen nemäň geçýän. Mert bolun türkmenler köp tawurna aýdýan döwletaga Taňry ýalkasyň Timur Serkerde diýe minnettar sawol. Şu taýda libertyň hem häli bir gowy nemesi bardy, onu häzir dolanyp geljek ama liberty ýazýak kommentlerde, tesvirlerde ýygy-ýygydan ýazylýan zatlar 1-nji awgusty Murat Kurbanowa baglaýarlar. Konsullugyň öňüne öňkü gerek barjak bolanlaryna da polisiýa kovup göýberipdi. Geçen ýylyň Tomson'na ýöne o wagt Murat Kurbanow ýokdy diýe. Sen ýanky aýdanyň aýdýar da Timur Serkerde. Minnettar. Yine liberty dowam edýär. Umuman konsulluk we şowsuz protestler tötenlik däldi. Ne dowam edýär? Tekeme adam diye ağam halka kanunu öwredýän adamlar gerek. Dogry olalaşýan. Mert bolun türkmenler Muhammed Düýeji şonno kanalyna ýüzü ýapyk aktivistleri ady, familiýasy we suraty bilen
kahramanlarymyz diýip paýlaşdy diýe. Muny nähili düşünýäňiz? Yüzü ýapyk aktivistleň suratyny paýlaşmak dogry zatmy? Söz ýok. Meňe sözüm ýok. Timur Serker'de aýtjak zadyň bolsa aýt, meňe sözüm ýok, meňe ganym gurady doňdy. Ol näme yüzün ýapyk adamlary bärde adam yüzün ýapan bolsa, soňmasa ol kanalyny, YouTube kanalyny, köp kanallary analiz edipdi bärde soň. Adam yüzün ýapyp nämeden soň şunu köp ýerde görkezmäler, bärinde ol arda işläp tora analiz edip durýar. Şol ýapamasa şo näme şu fizionomiýasyny görkezýär birlikde programlar bar, şol näme edip yüz maçyn bilýär hawa şol partiyadine çekim bilýär hawa bärde näme de onu açyk nämetmek problemi der o näme. Adam fiziologiýasyny seredip taýdyp ol görüp bana programa goýsa adam yüz açyp berýär. Yo, ol şeýle gizlän adamy şeýle diýen. Bärde adamyň özü diýe özünü gizläp çykyş edip beren aktivistleri diýe hakyky ady surady zady bilen öz kanalyna görkezdi diýe. Onu etmedi onu etmedi. Şu dogrymy diýip soraýar? Ne doğru men diýip. Dogry diýip sormaga gerek ýok, amyň özünden öz içinde jogaby barmyň. Ba adam satmak diýil ýa-myň. Provokatorlygyň aňyr başy. Adam satmak diýil ýa-myň, başga zat diýil no. Başga söz ýok bärde. Nusoygala Türkmenistanda internet gowy bolsa da halk häzir taýýar däl, ýokda däl, ýöne muny hökümetden habarly bolup daşyndan professional adamlar rejimiň ýalňyşlygyny özüne garşy gönükdirmeli. Taktika baş, o taktikany aýdýar. Näme diýe? Inni ýene Liberty şu 1-nji awgust wakaty geçen ýylky konsullugyň öňündäki şowsuz protestler wagtal daşary ýurtlardaky watandaşlaryň syýasy güýjüni barlap görmek üçin gurnolýan diktaturaň oýuny bolup bilermi? Timur Serker'de harby strategiýa hem Washington Taýdan analizin doğru olaşynaty şol zatlary owa şol onu adoratdyň olan bolup biler täzinde onam aýtmak üçin bir konkretki gerek owa onam konkretki bolmasa onda onam näme diýip şu zatly doğru diýip aýtmaýar. Harwyn utaýnalardan seredinde mesela özüm olup goýup gören aprimlerde özüm şu zatlary hawa olatly edilýär da şu zatlar edilmeli. Ýa-ni ol rejimi goldayan rejim goldayan zatly görmeli bolýar. Näçe adam çykýar hawa, näçe adam çykdyjak hawa. Kim bark biljek hawa, bärde bolsa näme bir al adam çykdy hawa, analiz edildi hawa, himmat analiz edildi. Analiz edilen o belki näme rejim nämetde oýnap durar, şahmat ýanak rejim. Häzir oýnap durar. Nämelemizde aktivler oýnap durar hawa. Özüne käri aktivler özleri oýnap durar hawa, bilmem, düşünmem. Özleri ýüz aýtdan şol seni oýnap durar şolda. Sen etdiň hereketler näde boldy sen gol sana düşünmesen garşyna çykýarlar hoka beri hawa. Düşündürip bolanak köpüne. Täzinde ol näme ol rejim nämetde ol bugün bir ýol 2 ýyl işleýän näme pasol hemmesi aýryar hawa. Moskvada naprimер näçe pasol aýrylar hawa, näçe hawa. 2 ýyl ýom ýok, hiç kim ýok hawa. Hemmesini düýünü aýryar hawa. Häze getirýär hawa. 1 ýyl 2 ýyl täzerap durdy pasollar hemmesini bärt Moskvada. Şeýle hawa, şeýle pasol. Şoňa alap ýa-da oýun gidip durar, oýnap durar, işläp durar, bir rejim gaty gowy işläp durar. Şol üçin şol rejim işläp dur, oň garşyna sen aýtyp geçen baýhan sora berildi we hereket et bolýar ýene şurada biz öz kellämizi bolmasak, bilimimizi bolmasak bolmaýar bolan elinde pul bar, hökümet bar, bilim pulga ulyp durar. Biz öz kellämizi bilimimizi bolmaýar. Atty serepat bolýar.
Timur Serkerden. Şurada bir täsin kommentariýa bar. Şonu men watandaşlar bilen paýlaşmak istedim ekrana goýup. Soň demokratiýa ýok, ele diýmesinler diýip. Şatlyk size kel adamlaň aňy pes bolýa diýip video goýup durdy. Men bile baglanşykly. Menem kel welin alada edip başladım diye. Teme adam diyen vatandaş. Aw. Gatugo komentariya. Sağ ol ömrüň uzak bolsun. Men aýdaýyn şol näme? Bu men ötünç soraýan. Bir çemçe ganymy geç Timur Serkerde şu meselede şu men bir öz nememi aýtyp goýayn. Şatlyk diýen adam aslında hiç kim. Gepinne, sözünne, hereketinne absurd. Şu absurdun iň aňyrabaşy. Nähili diktatorlyk rejimi Türkmenistany absurdistan diktatorlygyna öwren şu haramzada nalaje deýinler. Jenayetkarlar. Nähili bolsa aňyra başı tupoýşy. Edýän da adam, aýdýan da adam, gurrunlarym. Şol efirden men adamkärçilikli çykardym. Men kowum milýän. Men her hil edibem milýän. Ýöne men adamçylyk edip uzaklaşdyrdım efirden. Ondan soň ýa-da ay ýok diýäýna men tanamarsyňyz, men şeýle özüni tutturýan adam däl ele. Sen hiç adam edebilen ýok. Sen hiç kim. Ýöne seni reklam etdiler. Seni bilgeçleýin şu görüşüň içine sokup bilgeçleýin seni reklam etdiler. Aslında sen ekrana çıkarılmaly. Bu adamlaryň arasynda gurrun edilmeli adam dälsin. Ýöne sen adam däliňi subut etmek üçin men seni şu kanala getirdim. Öz bolşuňy, özüňi maskara edişiňi görkezdim. Bir tarap bir kanallan, bir tarap ýagdaýda görkezdim adamlara. İň soňky şansam berdim. Sen faktlanma diýdiň. Eden de adyňam ýok, ol fakt diýen de adyňam özüň ýaly absurd zat. Anha, inne şatlyk. Näme diýse şonu diýsin. Näme diýende näme? O watan önükleri de surat ýa o taýda. Füze dögenem ma. Şatlyň wapşe de şu şatlyk diýen adamy dile almak küllü güne. Onu reklamy edenler wara taryhda iň uly türkmençiligi görüşe ziyan etdi. Şonu sahna çıkarıp. Olam rejimiň oýny. Şonu kim sahna çıkaran bolsa, şoň bilen çözülüşün. Inni şartlyk meselesini ýapýan ştaýda. Söz sende Timur Serkerde. Men kysgaça şu kil barada sen killiň aýdan bolsa men düşünürip halka düşünýärdim ýa. Ol şartlyk şehi ol näme rejimiň nämesi o oýnatgasy. Soňmasa egerde şol şartlykdy işletýär ýa başga kim işletýärse şo näme üçin adam şo kilesinde näme ýok diýen o näme keldiğinde şol kil adamlar fiziologiýasynda testosteron diýen gormon var adamda. Hani erkek gormonu var, aýallarň kata estrogen var aýallarda. Ayal maşgada estrogen bolýar, erkek maşgada testosteron bolýar, şo erkek gormonu var. Şol kil adamlarda testosteron köp bolan soň şol näme saçgaçyrýar. Şol adam bir erkek ol iki erkek bolýar. Şoň üçin şunu bilip goýun ki, ol adamyň gaty näme öz maşgasyny görýär ýa gerekende 10 tane aýala bölünip bilýär. Şo gaty şo adamda testosteron köp bolsa ol güýçli adam bolýar. Şunu bilip goýun diýip goýan. Şunu okap görüň näme-de Google'da bardyr şartlar barada. Şunu açykda okaň, şo näme barada. Şo ýazlandyr o. Minnettar Timur Serkerde käbir watandaşlar reklam edýär diýe ýöne almy taýdan aýdan soň men hiç zat diýip bilenmek. Inni şu taýda Batyr Kurban diýip bir nemämiz tomoşaçymyz ýa-da döwlet halk haçan taýýar bolar türkmen halky daşary ýurtlardan türkmen döwletini nähili wezipesini taşladyp bilerler diýe. Tarihdaky görüşlüň hemmesi men öňüm gaýta aýtdym. Görüşler
ýurdun daşynda başlaýa totalitar diktatorluk rejimleriň içinde mümkinçilik bolman soň kontrol güýçlü bolan soň hemişe daşarda başlaýa, daşardan güýçlenip, daşardan ýurdun içindekiler taýýarlanyp edilýär. Edil, inha İran'ın häzirki rejimi absurd, ýöne şonda da ihlas bilen ağlasan sokur gözden ýaş çykar diye. Radyodan Hameyni agitasiya edip onlar çöllap agitasiya edip in sonunda daşardan ýurdun içindekilerin kellesini zäherläp ýurdun içine gelip rejimi itkötdi. Absurd şoň eden zady ýöne taktikasy dogry ihlas bilen ýapyşdy. Şoň üçin başardy. Şoň üçin ay ýurdun içine gelin ýurdun içine edin ýurdun içinde bolmasa bolanok. Bir aklınıza aýlanyňa, bir taryhy ýygyňyza şeýdip serediňe, geçilen ýolu adamzadyň tejribelerine bir gaýrat edip serediňe. Ya bilýänlerden soraň özüňiz ýaltanýan bolsaňyz, ya uje siziň nemäňiz dolan bolsa, diskiňiz, hard diskiňiz näme diýin başga? Timur Serker'de dowam edýär. Batır halk ilki bilen özüne ananmaly, onsoň döwlet dagadan soramaly, birine ananmaly halk. Dogry minnettar. Liberty näme diýär? Channel dogry bellediň, sebäbi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistan bilen milliardlyk ykdysady mahinasiýalary ýok we protestler ruhsat almak gaty aňsat. Şol üstünlükli gowy protestler, kameran öňündäki protestler, gowy protestler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirildi diýip. Freedom Türkmenistan näme bu bir kanala seredip bilersiňiz diýip päli bir ýazdy. Ýöne häzir wagt çäkli bolan soň men köp zady şu taýda ekrana çykara bilenmok, sebäbi gaty köp uzaýa bu zatlar. Şoň üçin bagyşlan, ötünç sorayan isteseňiz aýratyn bir bölüm edip şu temalardaky özara pikirlerimizi alyşyp bilýär. Her kim bilenini orta döküp atyp bilýär. Türkmen tu tema diýip bir watandaşymyz ýazýar. Salam döwlet aga, men Togrulbek. Timur Serker'de üns berip dinle şunu. Tomaşaçylar, siz hem üns berip dinle. Inha häzirki biziň görüş tarihimizdaky hakykatlaryň birini Türkmen tu teme size gurrun berýär. Tarihiň şaýady höküminde gow dinleň, gow serediň şunu. Salam döwlet aga, men Togrulbek agam. Men bir arada mühüm işli bolup internet bilen gyzyklanyp bilmedim. Bilmediğim sebäpli men internet adımdan köp işler edipdirler. Bile bolýan ýigitlem peýdalysam ma, ziyanlysam diye. Inha hakikat. Dogry dämi Timur Serker'de? Ine reallyk. Bu edepsizlik bolýar, edepsizlik täzinde yine şol mesela Şihiýewda näme ol şol özüň edepsizligi barada şol näme hökümeti görkezýär şol näme boýlugyny hawa şolaň kelesinde taýak degeniň görkezýär şolaň. Ýoksa egerde bir gowy döwlet bolsa onda bir gramatny adam goýaýmala, diýenden hawa bir işlejek adam goýaýmala, şol özbek biz üçin şol Türkmenistan üçin işlejek adam goýaýmala, şol orada da doğru diýip şunu ol tatary mürketdir ol normal adam ya onu näme son ejen bajyň gözüň gördüň biziň auditoriýany nälik auditoriýamyz bar. Ejen bajyň diýip söýüp gepler birine syýlak ýok o biri men näme YouTube'a çykdym diýip men diýär bizim üçin Türkmenler üçin şeýle bolmam mümkin. Köçe Türkmenler üçin şol näme YouTube'a çykyp getse edil kosmos uçan ýana ulakan var işeden ýana onu çağçyklar açyp berýär, kanalyny açyp berýär berdi. Çağçyklar öz kanalyny açyp berýär. Öýden bolsa milyonlar näme bar. Seýretler bar. On derecesi üçin on aňynyň düşünjesiniň çägi bilen baglanyşykly. On dünýäsi şondan ibarat. On bar ýetiljek derecesi şol.
edibiljek zady şol. Şoň üçin ol başga planetada ýaşaýar. Biz başga planetada ýaşaýar. Oň maksady başga, biziň maksadymyz başga. Timur Serkerde ine dowam edýär ýanky Türkmentu. Agam köp kişilerden gelen maglumatlar wa sen kanalyna da giripdirler. Ýalňyşlyk, edepsizlik eden bolsalar ötünç sorayan agam erwetlik etmedik diýdiler. Ýaşlyk edýärde jigilem. Inni düşünürdim diye. Minnettar Türkmentu sağ ol. Ýöne bulam inha öz aramyzdaky Türkmenistan watandaşlarynyň arasyndaky hakykatlar, reallyklar. Biz şu durmuş hakykatlaryny görmedikse, şundan gerekli sapagy mysaly alman biz görüşip bilemiz ok, taýýarlyk görüp bilemiz ok. Bir gämi, eger gämide biz deňizleri, derýalary, okayanlary yüzüp geçecek bolsak, şo gämi suw almalylar, şo gämide deşik bolmalylar. Şo gämide parazit kesel bolmalylar. Şeýle düşünüň siz görüş işini. Şoň üçin intäk biz ýörjen bolamyzok. Görüş opozisiýa işini. Eger dogry ýollan gitsek, dogry netije alarys. Dogry ýollan gitmän, diňe absurdlyk etsegem, absurdlukdan başga hiç netije almaz. Dürüst bakın, men soragmasam. Sen şoňa jogap bersene, bir gaýrat etdi. Bolýa. Gaýrat etdi, şoňa jogap berdiň. Başga. Ine mesela men maňa bir telefonuma däme geldi, sonra geldi sana. Ni döredä ni de arkaň demokratik ýol boýunça näme haýsy ýurtlarda şu protestde geçip bordy, şu näme basmalar ýa-ni biziň halkymyz zehir ýetirmez ýa-ni diýip haýsy ýurtlarda geçip bordy sonra berýär hawa. Türkiýeden başga ben gowy hiç bilmedim sesiňi. Täzeden haýsy ýurtda protest geçirsek gowy bolar? Haýsy ýurtda protest haýsy ýurtda безопасным способом, да, вот так вот ýetginsizlikde ýagdaýda bir näme etse bor diýip soraýarlar. Bärde orsetden bir gruppa soraýar hawaşdy. Inni şeýle alada bildirýänlikler üçin men minnetdarlyk bildirýän bu soraýan watandaşlarymyzdan. Ýöne häzir maksat näme bärdi? Maksat görüşi, halka, watana peýdaly bolmakmy? Eger şeýle bolsa, gelin onda bir zat edelim. Tebigatyň kanunyna göre häzirki görüşüň, opozisiýaň, syýasy hereketleň akymyna göre hereket edelim. Tersine göre däl. Inha biz söýedik merdowany bir jaýyň diýwaryna. Şeýlemi? Birinji basylýan baskançagyna basmaly. Ýöne biz şoň iň soňky baskançagynyň öňündäki baskançaga basjak bolýar. Protest meselesi şundan ibaret. Men şuňa doňlar. Protest görüşe başlanyň birinji ädimi däl. Görüşüň iň täsirli metody, taktikasam däl. Protest hemme taýýarlygyny göreňden soň ýeňişiň edil öň ýanyndaky etap ädim. Şoň üçin protest üçin ilki bilen öz aktivistlerini taýýarlamaly. Halk taýýarlamak beýlede dursun. Sen aktivistleň taýýardal. Sen aktivistleň biri tähelçe aklyny garjasa, aklyny ýitirýär, pikirini ütgödýär. Ondan oňa böküp ber. O topordan o topora bökýär. Bugün birini öwüp otur, ertir, başga biriniň reklamasyny edip otur. Aýdýan zatlary logika gawat gelenok. Bärde şeý diýip bilersiňiz. Siz öň Murat Gurwanow tankit edýäniňiz, Murat Gurwanow sizi tankit edýärdi. Näme boldy? Siz em edýärdiňiz şu zady diýip. Ýöne biz düşünýdik. Näme diýe? Ýalňyşyň nirsinden gaýtsaň kär diýe. Oturduk, düşünýdik. Timur Serkerde ömrü uzak bolsun. Üçümiz oturduk. Arada Timur Serkerde durduk, oturduk, düşünýdik. Tanadyk biri-birimizi. Biri-birimizi tanamyzdan soň köp umumluklarymyz bolandan soň, düşmanymyz bir bolandan soň, men näme üçin Murat Gurwanow düşman bolmaly? Hakykatdanam halk üçin göreşjek bolup dyrjaşan adam bilen men näme üçin düşman bolmaly şunu aýdyň. Eger şeýle diýenler çykýa da derrew şonu sokýarlar ara. Ondan Murat Gurwanow ýalňyş edýän bolsa,
Murat Gurbanov näme üçin hüjüm edilýär? Absurdun rekordunu goýýan, rekordunu täzeleýänler hemişe ýygyderli ýagdaýda Murat Gurbanova hüjüm edýär. Halkyň düşmany, watanyň düşmany, logikaň düşmany, hakyň, halallygyň, adalatyň düşmany, biziň hem düşmanymyz. Şolar üçin Murat Gurbanov düşman bolsa, Murat Gurbanov biziň dostumyz. Vesselam. Indi şu temadaky hemme soraglary men şu taýda ýapýan. Şoň üçin protest meselesi häzir edilmeli zat däl. Protest üçin birinji ädim aktivistlerini taýýarlamaly protesta. Soň halkyny taýýarlamaly. Guramaçylygyny taýýarlamaly. Guramaňy taýýarlamaly. Görüş akymyny taýýarlamaly. Hemme zadyny taýýarlamaly. Protestdan soňky ädim yeňiş häkimet çalyşygy. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Siz intek pikir çalyşygyna, aň düşünje çalyşygyna taýýar däl. Hakykati eşitmäge taýýar däl. Şonu siňdirmäge taýýar däl. Aho protest nirde bilnirdi. Şoň üçin minnettar Timur Serker'de soraw üçin tesvirlere dowam edeli. Ora kısaca cevap beren näme? Kısaca cevap beren şol näme? Stavropol türkmenlerinden näme geldi? Näme zona telefon geldi birinci. Geçen inbes Stavropol'dan Stavropol türkmenlerinden var. Aýtja siz ýa şo näme näme düşünjäňiz bar? Ol ýöne harby adam o. Men tanýan. Şol dezinformasiýa, şol dezinformasiýany ulanmak bar, şu aktivlerimiz tarapyndan dezinformasiýa ulanmak rejim karşısında diýip soraýar. Näme düşünjäňiz şo dezinformasiýa diýip. Minnettar bu gatyrlikli soraw. Neşeli urdat wa berde. Gaty gowy soraw. Ömrü uzak bolsun. Dezinformasiýa diýilende näme dezinformasiýa, näme dezinformasiýa däl? Şunu bilmeli. İlki bilen dezinformasiýaň ramkasyny, çarçuwasyny bilmeli. Dezinformasiýaň maksadyny we dozasyny bilmeli. Dezinformasiýaň. Prezident ölmänkä prezident öldü diýmek bu dezinformasiýa däl. Bu samsyklyk. Bolmadyk zady bolan ýaly edip çyşyryp görkezmek samsyklyk. Absurdy hakykat ýaly edip görkezjek bolmak samsyklyk. Bir işi etjek bolup şol işte ýalňyşanyňy boýnuňa alman, kejirlik edip, şonu yeňiş, gahramançylyk, eýlep edip görkezmek dezinformasiýa däl. Akmaklyk, nadanlyk. Şunu ýadymyzdan çykarmaly. Durmuşda bolsun, göreşde bolsun, haýsy temada bolsun. Allah Taala'nın kada kanununy, tebigatyň kana kanununy ters iş etseň, ters jogap alýan, sana ters atrajeniyesi bolýar. Logika diýilen bir zat bar, bumerang diýilen zat bar. Ýagşy zat etseň ýagşy bolup gelýär, yaman zat etseň yaman bolup gelýär. Dezinformasiýa etjek diýip, absurd, yalan, bolguzy zatlary etseň, şoňam netijesi şol bolýar. Men garpyz ekip, buğdoy orjok diýse, diýmek ýaly bir zat bolýar. Garpyz ekseň garpyz alýan, ýa onda da näme alýan? Eger seretseň suwuny, otuny, hemme zadyny oturup da edip seredip dursaň alýan. Oňa da ihlas etmeli. Şu logika diýilen ram tebigatyň kanuny, Allah Taala'nın kanuny, düzgünü gezekli çemçe. Sen näme etseň şoň garşylygyny alýan. Dezinformasiýaň dogry bolmaly. Täsirli bolmaly. Edil harby uğurlardaky ýaly bir harby strategiýa, hüjümüň, taýýarlygyň, türgülnüşüň planyny, strategiýasyny nähili belleýän bolsaň, oňoýly netije almak üçin dezinformasiýaňam çarçowasyny, maksadyny, strategiýasyny şoňa görä bellemeli. Absurdluk bilen gowy netije alyp bolanok. O aýda zaten dogry, bizim şol nämede hawa, siz dogry etdiňiz, säze başga goşmaga zat ýok, nämede hawa. Kurtdan näme geldi, ýene bir harby adam, näme bir dost harby. Olam näme Igor diýip hawa, o näme bir adamyz, büýük ketden hawa. Sonra näme şol aýtýar nämede, biz nämede kanalyňyza analiz etdik diýär. Siz gitdiňiz zaten gitmeşiňizi analiz etdik. Çok zaten Timur Serker'de bilen gitmeşik diýip hawa. Şol siz arada aýtyp berdi hawa. Ýene bizim pikirimizçe şol mesele siz
Germaniýada siz öz dernekli näme diasporadan kurzap bilirsiňizmi? Şol mesela şol Dinleyen şu bağışlayadır. Zaryady gutoryadır. Burun dinleyen hawa şol ýerden şol Leningraddan, Moskwadan, Kazandan adamy biziň şol diaspora kuran wagtymyzda ýa kurmasaňyz hawa biz şol goşuşyp bilersiň biz bärden hawa bärden barp bilersiň hawa siz näde düzgün tertip edip bilersiňizmi şol barada hawa biziň ýetime şol näme geljekde şol bir güýçlü ulumly bizim adam şol nämese dogry hereketse bizim şol dogry herekete goşulsak diýip şey näme aýtdylar da hawa näde näme şol jogap berdiňiz. minnettar Temur Serkerde. Şu soraw kimem beren bolsa, Ullakan Taňryalkan aýdýan toýuny 1000 bolup gaýsyn. Inni biz 1994-nji ýylyň 27-nji martynda bütün dünýäň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenler bilen bile Ankara'da Nowruz bayramy geçirenmizde, şo Nowruz bayramdan soň bir saçan başynda oturup kasam edilişip görüşe başlanmazda bizim maksadymyz nämedi? Dünýäň niresinde bir türkmen ma bolsa, şu türkmenleri biri bilen tanıştırmak, ısnıştırmak, şolun arasynda raýdaşlygy ýola goýmak. Hemme kişi biri-birini tanandan soň, biri bilen ısnışyp, dostlaşyp, herhili gatnaşyp, gyz alyp berip, gudoçuluk, biznes, söwda hemme zat bolup, gow ısnaşylyp, raýdaşlyk bolandan soň, şu zat gow berkidenimizden soň biz diýdik bir guruma öwrülmeli. Biz gurumalaşmaly. Gurumal hemme adamyz taýýar biziň. Biz ýyllardan bäri işläp gelýär. Her kim öz uğruna kämilleşmeli. Studentlere kömek etmeli. Şu işler şu adeçenne şu siýasat bilen hereket edilli. Häzir özüň bilýär, hemme zat aýda oturmaga gerek ýok. Gurumaçylykdan hemme tarapdan häzir hemme zadymyz taýýar. Ýöne ara şu Covid keselçilik girenden soň biziň işimiz bökdürli. Resmi işler bökdürli. Yüz-yüze gol çekişmek, yüz-yüze gürleşmek meselesi kıyınlaştı. Şoň üçin häzir garaşylýar. Elbetde biziň resmi gurumamyz herekete başlandan soň öz türkmen üçin dünýäň niresinde bolsa bu diňe Türkmenistan ile baglanşyklar. Türkmeniň ykbaly diňe Türkmenistan näl? Dünýäň niresinde bir türkmen ma bolsa, şoň bilen baglanşyklar. Şoň üçin ilki bilen edilmeli iş bütün dünýäň niresinde bir türkmen ma bolsa, şoň öýüne, şoň meselesine fokus etjek bir lobby kanaly döretmeli. Media, informasyon görüşde bizden badyp baydamyz alıp çykmaly. Bizim informasyon görüşdäki baydamyz dünýä türkmenleriniň lobby kanaly bolmaly. Lobby kanalymyzy açanmazdan soň biz öz syýasy, jemgyýetçilik, medeni gurumamyzam awtomatik görnüşde ýola salyp bilýär. Otaýda hemme kişi ornuna. Ine Türkmenim kanalyny öz tesvirleri bilen alyp barýan Türkmenim kanalynaky gün ýaýlymlary tesvirler bilen alyp barýan watandaşlarymyzyň hemmesi şol Türkmenim lobby kanalynyň esaslandyrjylary, esasy işgärleri. Daşary ýurtda şol kanalla gurumalarda işlemek, şo gurumalarda Türkmen üçin edilýän ilgün bähwitli işlere goşmagyň şerti näme? Şu ýurtda şol işi edip bilmeýän başga adamyň bolmadygy. Şol işleri edip bilýän başga adam ýok. Sanaýmaly adam ma belki bolsa-da. Ýöne bize 10 näl, 100 näl, müňlerçe adam gerek. Eňine berip halal işleşjek. Şoň üçin elbetde hemme türkmenler bilen ara gatnaşyga geçilip şolon arasyndan, şolon ketgudalarynyň, aksakallarnyň, öňdewarjylarynyň maksady bilen şolon içinden hünermenlerini alıp bütün dünýäň türkmenleriniň bililikde hereket edýän lobby diasporasy, nähili bir Ermeni diasporasy, nähili bir Yehudi diasporasy,
İtalyan diasporasy ya haýsy güýçli diasporany gözüňe getirseňiz getirin, ýa-ni türklüň diasporalary bar. Edil şolar ýaly bizim öz diasporamyzy, öz türkmençilik lobby hereketimizi resmi ýagdaýda durmuşa geçirip başlar. Sağolun düşündürüp aýtdyňyz näme? Kazan Alek, sonra berýär şol nämede. Döwlet baýhan, siz diýä şol näme Türkiýede işlediňiz diýä Türkiýede şol biz siz arada Timur Türkiýeden üstünlüğü bilýär köp zatlary. Şol olan bir harwada ama soň näme diýär şol indi diýär şol nämede mesela şol nädip Türkiýede geçişde bolsa nädip 2000 oğlu adam toplasa bor nädip şu Türkiýede indiki boljak ýa şo nämeni protesti oňar bor diýip nädip oňar bolmagyny sorap ýetdiler. Rejim işläpdir, awa şu nädip şu aňarda oňarda bor diýip. Oňarda bolarmy? Bolmazmy diýip başlaratdyr. Türkiýede mümkin näl. Türkiýedäki hökümetde we hökümetdäkilere ýakyn bolan adamlar häzirki Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi bilen gaty uly edýän bir kanun işleri bar. Bir kanun. Türkmenistandan daşary ýurtlara pul çıkaryp pul aklamak. Inni pikir etip görüň. Bilelikde cenayet edýän, bilelikde kanun bozýan adamlar bir-birine karşı çıkarmy? Sağolun döwlet sağolun diýär. Şol näme indi şol aýtjak adyňyz belli. Düşünýük, salja bolan bizim şeýle düşündük, bizim düşünjämiz, bizim grupamyň düşünjäsi deňeli. Biz harba adamlar diýär, bizim şol öz aramyzda şol oturuklary analiz etdik bar. Soň biz toplan analizimizi hemmesi Timuraga getdik diýär. Soň biz ýene bir dämedemizde mesele diýär biz şol dämede Germaniýada demokratiýa bar diýär. Şol Ukrainada mesele diýär, Ukrainada. Şol türgüne Ukrainada oňaryp bolarmy diýip aýtdylar, Ukrainada. Mesele şol näme barada. Diketler organizowat etse bolarmy diýip aýtdylar. Ukrainada Türkmenistanyň ilçihanasy bar şeýlemi? Hawa. Bütün ilçihanalar diýmek meheme öýjügi diýmek. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň öýjügi diýmek. Indi siz pikir etip görüň. Ukrainada siz hakykatdan hem şular ýaly bir işi gurnajak bolsaňyz, hökman mehemen duzugyna düşýäňiz, gurrunsiz. Ukraina hem Türkmenistan bilen gowy gatnaşyklary bar. Edil Türkiýe ýaly. Ýöne şo taýda da umumy bähwide bolan adamlar bar. Bay biz Ukrainada häzir düzgün tertip gowşak özüňiz bilýäňiz. Ukrainada bir bay birini ýa bir şol hökümetde arkasy bolan birini satyn alyp ýa şoňa bir tender sözü berip şoň üstü bilen uly ýan ýetirip bilýärler. Şoň üçin eger men içimi ittirtip barýa, men şu miting etmesem, protest etmesem bolanok diýen bolsa, şol watandaşlar, men şundan başga zat etjekkel, men içimi ittirtip barýa diýse, men protestin edil häzir protest tapyryna gelmedik diýip pikir edýän. Ýöne şonda da men şunu etmesem bolanok diýen bolsa, onu muny post Sovet ýurtlaryna däl, Ýewropa ýurtlaryna ýa ýaňa aýtyp geçdi watandaşlar Amerikada nähili gowy edip bolýar, aňsat edip bolýar. Amerikada, ana Kanadada şo taýlarda edip bolýar. Şo taýlarda edip görkezsinler. Bärde diýe şey diýip bilerler. Edil Türkiýedäki ýaly bärde köpçülik türkmen ýok. Bärde gep adam sanyna däl. Bärde sen gurnajak bolýan protestin efektine, täsirine sen bir adam bolubam täsirli iş edip bilýän dogry etsen. 5 adam bolubam.
Ya özüň sen Türk ýekece bar edel sen öz ýurdunda ýekece türkmen. Bur topa başga da türkmen köp. Ýöne senden başga şol işi etjek bolýan adam ýok. Sen türkmen hökümünde, sen Türkmenistan watandaşam bolman bilersiň. Ýöne sen türkmeniň bäkgidi üçin Türkmenistan üçin bir zat etjek diýseň, onda şu ýagdaýy öz dostlarlaryňa düşündirip bilýän, öz ýaşaýan ýurdunda. Şolara hakykaty düşüründirenden soň ol adamlar Türkmenistanlylar ýalylar. Ol adamlara şuň üçin protest etmelimi etmeler diýseň, şol adamlar gelin çykalyň edeliň diýerler. Bir türkmen bolup 10 daşary ýurtla, 20 daşary ýurtla, 100, 200, 100lerçe daşary ýurtla ýol başçy bolup, guramaçy bolup, maslahatçy bolup, şolara ýaly protest edip bilersiňiz. Hökman Türkmenistanyň bolmaly diýen zat ýok. Ine men jogaby. Soň ýene bir näme bar, olan näme çepek sary. Olan bir harba adam hava seni jeňrak bolýar bolum bolsaň näme diýär. Bizde Timur Serkezi bilen de maslahatlaşykdy hava şolda. Sizin fikriňizçe biz harba adamlar hava. Biz hem öz aramızda grup bağlamamız bar hava. Öz grupumuz öz aramızda köp zatlar alaýdyp hem zatları şol nämede Timur Serkezi ýörüp şol öz aramızda hepde de 2-3 çeyrek öz aramızda gurun geçýär hava. Şonda biz oýlanyş gördük hava. Köp zatlar barada, boljak zatlar adal etdik hava. Ýene sizin pikiriňizçe harba adamlar halksyz hereket etdiler mi Türkmenistanda bitdirler? Näme? Soňuny düşünmedim. Harbalar diyor, şu Türkmenistan içinde hareket etdiler diyor, şu näme halksız diyor, halk koşman diyor, halkı koşman. Siz näme düşünýäňiz şu zatlar diyor da? Türkmenistanyň içindäki harbalar bilen. Hava. Goşman harbalar bilen bir ögürlüşük edip bolarmy diýe, he? Hava şu halk koşman, halkyň gany döküşdik bolman. Diňe şol hava siz näme şu zady tiretýäňiz diýip aýtdylar da. O sözünde orada bizim çeşmelerimiz var orada. Realny däl şu da. Realny däl. Sebäp pikir edip görüň. Häzir biz global dünýäde ýaşaýas. Bir ýurdun syýasaty, bir ýurdun rejiminiň ýagdaýy. Bu Türkmenistan bu global sistema bagly. Kanuny tarapdan baglymy? Däl. Banditlik tarapdan, mafia tarapdan, bikanunluk tarapdan, galplyk tarapdan bagly. Bu международный mafia bagly. Türkmenistanyň häzir şular ýalaky haramzadalaryň eline oturmagy, eline bolmagy, häkimetinde bolmagy şu taýdan regiondan öz bähwidini gözleýän käbir bikanun güýçleri, toparlara bähwid getirýär. Şoň üçin inni siz bärde şunu pikir etmeň. Biz harbylar bolup haramdagy aýyrsak hemme zat düzelir. Ya haramdagy bilen töweregiň näkiler aýyrsak ýok düzelmez. Bärde global sistema bar. Kökürün, oturun, haramda we töweregiň näkiler diňe oýunjak. Edil häzir siz özüni aktivist diýip sakna çykýanlar nägili aktivist däl bolsa, hakyky aktivistler ykjam özleňiz ýaly taýýarlyk görüp öz aralaryna mazgowy senterler, toparlar gurup hemme taraplaryň taýýarlyk görüp oturanlar wa hakyky aktivistler, hakyky opozisiýa boljak bol, hakyky opozisiýa ana şolar ýöne çykanok öňe gerek däl häzir. Wagty däl. Edil häzir realny däl harbylar bolup bir zat etjek bolmak. Diňe şu taýdaky edermen harwylary pida edersiňiz başga zat bolmaz. Dölet Bayhan sizin düşünjäňiz, bizim düşünjämiz bilen Serkezämiň düşünjäsi bilen deňeli. Söýjende bizim düşünýäs ol absurd zat bolýar. Biz ora berdiňiz, benim aýtdyk düşünjämi aýtdyk. Hatta dogry düşünýär aýtdyňyz, sag bolun. Indi şoň üçin biz häzir şu özümizi görkezmän şol bizim şol aýtdylar şol haçanda Timur Serkezi adam aýtdy, soň ýene beýleki ýaşly adam aýtdy. Şonda eger şu tibiat kanuny diňgiren wagtynda
şonda herekete geçmeli o tabiat kanunu. O tabiat kanunu bolup da biz herekete geçip bilmezsek öz aramızda şol nämeleri noktalara koyup geçtik öz aramızda. Şoň üçin Atı doğru. Timur Serker'de inha bizim destanlarımızda misallar verilýär. Şu paşalar, hükümdarlar döwleti nähili dolandyrypdyr, syýasaty nähili alyp barypdyr. Mühim kararlary, adamzadyň taryhynyň uğrunu ütkötjek kararlary kabul etjek mahaly, ýa şo kararlar barada pikir etjek mahaly guýrukly ýyldyýaly tebigi hadisalan sen öňüňi açýan, sana hakikatyň ilahy güýçlüň portalyny açýan pursodyna garaşypdyrlar. We şo pursoda gawat getirip edipdirler hemme zady. Şoň üçin bizim şondan häzir mysal alyp, bizim tebigatyň kanunyna, Allah Taalaň amatly pursatlaryna, sehatli gününe gawat getirip etmeli hemme zadymyzy. Son yine näme Novosibirsk çıktıryň Igor çıktı. Aýtdy näme diýär? Dölet Bayhan diýär. Siz diýär Germaniýada diýär, Germaniýada. Meselesi Germaniýada ýaşaňyzda, aňarda demokratiýa bar, aňarda belki başga zat ýok. O diýär şol meselesi şol öz näme öz derneklerinde öz şu diaspora dörejeňizde diýär meselesi. Şu derneň içinde kim bolmaly şu derneň içinde? Kim bolar o? Sizin Mazgaboy sentriňizde kim bolmaly diýip aýtýarlar mesela. Mesela bärde Orset bar, Ukraina bar, Belarusda bar, bizim harby bizim grupamyz içinde her ýerde öz adamlarymyz bar. Olar olmasa öyle Türkmenler bar. Ýene biz öyle bir kadr öz aramızda şeýle öz aramızda birleşdik o. Ýene öz birleşigimizde bölkedemiz ok kadar. Şoň üçin şonda harby adamlar bolupdy. Näme birleşdi hereket etdi diýipdir. Inni Timur Serker'de men ýaşulymyzdan, agalamyzdan ötünç soraýan şeýle bir ýagdaý bar. Biz ýatan ýer ýagty bolsun Abdukuluýew Bahyryň ýaşlar bölümi, ýaşlar hereketi hökümünde biz hereket etdik wagtymyzda, döwrümizde. Şoň üçin inni bu Germaniýadaky resmileşik guramaň hereketiň Mazgaboy sentrine kimler bolar? Biziň bilen 94-nji ýyldan bäri egne berip hiç ýyly reklamasyz, hiç ýyly ne fiziki taýdan, ne psikologik taýdan hiç ýyly uzboy bermeýän, kellesi çaşmaýan, aňy çaşmaýan, bolar adamlaryň gepiniň täsirine galmaýan hakyky görüşüjiler bar. Onlarça ýylyny berenler bar. Täze gelenler amma muň içinde. Ýöne bärde mesele näçe ýyllyk işläni, näçe ýyllyk zähmet çekeni däl. Biz münasip, laýyk adamlar arasyndan seçeriz. Şunu pikir etmeň. Döwlet baýhan lider bolmagyslya, döwlet baýhan lider töwereginde şol adam ýok. Olar ýalat ýok. Men lider däl. Men araçy, men moderator. Men metbuat işgäri. Men guramaçylyga kömek edeýin. Ýöne şol adamlaryň içinden hemmämiz bile maslahatlaşyp esasy ýadrony özümüz birimiz bilen maslahatlaşyp seçeriz. Nähili Germaniýada sistema, döwlet sistemasy awtomatiki ýagdaýda işleýän bolsa, şolar ýalyky sistema dörediriz. Hökümet çalyşyp biler, hökümet birnäçe aýlap, hökümet saýlanman biler, saýlawçylar öz kararyny bermän biler, koalisiýalar gurulman biler, ýöne döwlet sagat ýaly işleýär. Edil şolar ýaly sagat ýaly işler ýaly bir döwlet sistemasyny biz maslahatlaşyp dörediriz. We şonuna işlejek adamlarym
maslahatlaşyp saýlarys. Russiýa Federasiýasyna geleriz. Öz aramyzda maslahatlar geçireriz. Beýleki türkmenler bilen maslahatlar geçireriz. Ve şeýle de geçirip durs online, ýöne göz göze, yüz yüze başga mesele. Elekden bilece eleriz. Elegi bir adam, 5 adam tutmaz. İň soňky karar alyny diýilenden soňam ýene bir näçe gedek şey diýip aýlar. Ýalňyş ýatmy, ýalňyşamyz ýokmy diýip. Sebäbi biziň ýalňyşma şansymyz ýok. Gutordy, wagt gutordy, dünýä üýtgedi, üýtgäp dur, dünýä çalt üýtgeýär. Biz şu döwrewaplyga göre hereket edip bilmesek, onda biz ýok bolýar. Şoň üçin. Ýürütini maňa sorap berip durdy, nämeden? Moskwa. Baş üstüne. Moskwa. Maňa sorap berip durdy. Awatdan ara sorap berip durdy. Men şoň jogap bereyim, bolýarmy? Bolýar. Sonra okusoň jogabyň aýt. Sonra hava. Şo näme? Awatanda kaçan uş bitirdi. Şo Awatanda kaçan şeýle azalyk bolup durup, her zaman şo wagtda kaçan öz näçe şu atır bolup durup, kaçan şu atır bitirdi da, uş durur diýip diýär. Ora bitirdi. Şo uş bolmaz, Awatanda uş bolmasda kim näker? Yine yaptır o adam durmadı. Apolya, men jogap berýän şoňa, o näme? Awatanda Biz de jogap bereli sebäbi bugünkü biziň temamyz Awatsan däldi. men çykyşda jogap berip geçeýin o. Berde Awatanda mesela Pedro gruplar var o. Pedro gruplar var. Şol gruplaram bu berip şolary ýönetip näme var? Pakistan var. Hindistan, India, Pakistan, belki ýurtlar var. Şolar bu geçip durur şu an. Hemmesi öz oýnary oýnapdyr bu. Egerde men bir söz jogap bereyim. Egerde şu Awatanda uş bolmajak bolsa, şu uşun bitmek üçin. Egerde şol özlerine şu Awatdan halky özüne kömek etmese, başga daşadan adam hiç kim olara kömek etmez. Sebäbinde bäri ulakan tu oýnap durýar. Bunları hemme atyp şu aňarda şu pullar oynap durýar, başga adamlar bu wagtany gurjak oynap durýar. Egerde şu aňardaky her kowmlar ýaşlar birleşip bir ara gelip, Türkmen, Özbek, Pulji, Täjiki hemme birleşip özleri Kabulda olsun, bir öz demokratik öz ara gelip şol owanlar owana başga dostluk bolmaz diýip şol öz arasynda düşünseler şu ýaşlar onda owasanda şu gün uruş bitýär şurda o ýaşap başlar şunda. O. Minnettar Timur Serkerde. Onu tesvirlerim, şu tema değişli tesvirleri seredip gıyskazyp nemelerimiz jogaplarymyzy aýtyp geçeli. Sebäbi sereden jaman köp tesvir var. Mümkün näl? Bir jogap berildi da, maňa barmy? Sana sen özüňki jogap berýän. Häzir burmund. Häzir. Musoygala häzirki harbiýler bilen bolup biler ýöne halky il ýüzüne goşmaly, hibridni öwrülşik etmeli. Türkmenistanaky harbylar ýaýdanjaň diýe. Hibridni bolmaly diýe. Timur Serkerde? O hibridni bolanda, o hibridni diýende ol dogry etkeşdi, o dogry adam. Sonda inde bizim göz çeşmelerimiz var ama işlet bilen o. Biz onu adına niye dişamat bilmiyoruz. Şol malumat göre şu biz hareketler Türkmenistanda harby hareket bolsa ya şu harwa bagly bir hareket bolsa diňe şol näme halka göre hareket bolýar. Öz başta hareket hiç zaman harwa adam harwalar etmezler o. Diňe şu
Hereket bolan wagtynda öz halkyny goramak üçin ederler o. Ýene şoňa ne aňarda serkezleri bar o. Bu ruhy bilet bolanlar bar o. Ýene şol ýalňyşlyk bolmadan ýene şol halk çykan wagtynda bu şunda herekete geçerler nesip. Halky goramak üçin geçerler herekete. Minnettar Timur Serkerden häzir. Ştaýda Alili Türkmenlik bir ýazýa. Döwletaga türkde harby taktikadan başly çykýanlar ba ýöne aktivistlere goşulanoklar diýe. Aktivistler diýeni şu häzirki şol şu absurd zatlary edýänlere goşulanok, absurdluklara goşulanok diýsen dogry. Benim cevap vereyim şodan için goşulanok. Kadroy näme bolsa, kadroy afser bolsa, komandir bolsa, olar adamlar gepleşip wagtynda adam kimdigini görýär, olar öwrüden bolar. Adamlar gözden garap, gepleşip bilýär o. Öyle dolu bir näme barka, agentler barka, olar näme goşuşsunlar olar. Olar. Çaltarak geçsek kädir çağalar kapyny tögýär. Cevap ya özüm cevap ettirenden mende köp nämeler gördüm. Alili Türkmen aktivistlerin içinden agentleri rejimin informatorlaryna aýyrmaly. Näme diýe? Köne türkmenlerimiz diktatora garşy söwüşdi ýöne biz bilemzok. Köpüsi owadan nepede diýe. Dogry. Dowam edeli. Gaty dogry. Ştaýda channel video diýe güýçlü akylly we anamdar watandaşlarymyzy bir ýere jemlemeli diýe. Wagt gelende jemlener. Olar häzir öz arasynda ara gatnaşyp ba. Sehetliğin nedip boldy emmeti jemlenişer. Batyr Kurban Döwlet Türkmen halky Türkmenistan konsullugyna pasport üçin gelen türkmenler näme üçin ýollar açylsyn diýip talap edenoklar diýe. Talap edeni bilen ýollar açylmagy olara bagly zat däl. Ýollar näme üçin açylanok, olaryň hemmetini öň düşünürdik. İsteseňiz şo temalary, şo temalardaky gepleşiklere seredip bilersiňiz. Garazoglan Türkmen Göktepe urşunna ruhy döwlen türkmeni soňky garaşsyzlyk ýyllaryna diktatorlygyň eli bilen hasam beter zuluma duçar etdiler. Näme etselerem halkyň genotipini ýok edip bilmezler. Ol gün geljekdir hökmanlygy. Minnettar. Häki beren bakamyzy bile balanşykly ýazýar. Mert bolun türkmenler adam satmak diýip ýazmaýyn idim döwletaga. Provokator diýerler diýipdi. Näme diýjek başga? Alili Türkmen Liberty seň diýeniň %100 bolar diýipdir. Nusoygala kel adam köp pikirlenenden soň saça imit ýetenok diýipdir. Olam gowy umar. Emre uzak bolsun Nusoygala. Yaman gowy. Mert bolun türkmenler şatlygy gowşut nuru reklam edip östürdi. Ýogsa halk onu tanamaýady. Şo temany men açjakkel. Liberty bugün habar okudum. Türkmenistan'da yine Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady strategiýa Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady strategiýa hödürläpdir. Olam gollapdyr strategiýanyň awtory GB netije Birleşen Milletler Guramasynyň bize injik ýaly kömek gelmezmika diýen gaty dogry. Nusoygala ýogsa da şatlygy sen efire köp çykarmaly.
Men efire çıkarmanımdan öň şatlygy nähili gahrman etdiler. Näme üçin şatlygy şu hereketiň içine sokdular? Nusaygala sen şonu ay. Ondan soň bolay diýanyňa men jogap berer. Absurdluğun barıp yatan zady şol. Şonu hereketiň içine sokmak. Tekeme adam kel meselesini ýangyja goýdy. Adalat ministreme kelliýär. Salam aleykum agam. Niredäki itleň sözüne gaharlanmasana boş ver diýe Italiýa bilen taýja bol. Men aslında kelem däl nazar etseňiz saçym baý ýöne men saçy gidejik keltejik edip nemetmäni gowy ýa çalt gurar ýaly. Aerodinamika bolsun diýip. Artam Muradov, protesta barsan kameraň öçürmeler. Kamerasy bar, aparatlaryň hemmesini ulanmaly. Gaty dogry Timur Serkerde de şunu ýugran aýtdy. Gaty dogry. Conor Habib diýe agam bir soragma diýipdir. Soň hany göreli belki gelir soragy. Ýugran Berdiýew mundan soň ýene bir çıkışyň barmy döwletaňa diýe. Yok. Näme barada çıkışym barmy? Düşünmedim Ýugran Berdiýew aýt. Ýanarda buň biri adyny berjekden Facebook'ta sorapdyr Türkmenistanyna korona bolmasa näme üçin korona garşy sancım edip ýörler. Hiç kimde gyzyklanma soramadylar. Virus bolmasa sancım näme üçin edýäňiz diýip hiç kim şonu soramady diýe. Ýanarda soramady bolan näme diýen bilýär halk ýa-da ýalanlardan. Şoň üçin üns vermeýän bolsa, sorag bermeýän bolsa, şo ýalandan bizar bolan üçin. Nusaygala hökümet akmak şatlygy opozisiýa garşy netijeli ulanýar. Ýok, opozisiýa garşydan şatlyk bilen rejimiň oýnatgulary sazlaşykly hereket edýärler. Hamala opozisiýa, hamala aktivistler. Şatlyk bilen sazlaşykly emmes, götte çatdylar. Bular bir-birine garşydyr ötmek. O iklimiflara garşy bolýan ýallar bady. Näme boldy? Iň soňunda hemmesiniň götte çatdygy belli boldy. Gurrunsyz. Öňem bir aýdyp da, bilaň üstünden bir el hemmesiniň üpini oýnadyp dur, ýöne bular bir-birine tananokdy. Şol. Esasy o joýun başga. Ýanarda o edilýän ampuller, ýani sancymlar ýokmy? Onu da hiç kim bilenok. Ýanarda buň birini öger, ertir onu döwer diýe. Ýugran Berdiýew belki şol soragdyr. Vaksina bejergi üçin dälle kesel gelmezlik üçin edilýär. Şonda immuna dörer ýaly. Ömür dowamly malades döwlet baýhan, men düşünmedim näme malades. Conor Habib agam nuru gowy adam däl diýäňiz basylanlaryň arasynda bar nuru ağa da bize ýardam edýär. Siz näme diýäňiz? Hiç adam diýenmok. Diýmel zat diýilli, hemme zat ortada görnüp dur gerekkä. Ýanarda vaksina virusu yeňil geçsin diýip edýärler. Korona ýoga Türkmenistanda. Bu düşnükli. Baýhan sizi bilenmok men devete anamym ýok. Öz biljek zadyň, her kimiň öz garaýşy, her kimiň öz pikiri hemmesinden peýdalanmaly, hemmesini diňlemeli, hemmesini çykaryp görkezmeli, netije çykarar ýaly. Kartinany dolu görür ýaly. Batyr Gurban döwlet türkmen halky protesta edenne adam hukuklary we demokratiýa isleýänok biziň adamlarymyz
hökümete, häkimete, diktatorluğa sögüp haksız duruma düştüler diye. Olam doğru, katı doğru. Katı doğru. Conor Habib Levap'ta karantin kim diye karana yok deyip doğru diye. Olam düşünüklü. Liberty görüş demek dine protest değil, 90% edilmeli işlerden kaçıp ansadına bakmak gerek değil. Katı doğru. Yaltalığı ansadına bakmanı koyalım. Doğanlar yüpün ucunu nereden tutuşunu bilmesen çözgüdü protest değerliye. Katı doğru. Ömrünüzde olsun Liberty. Sergey Polşa giyitçağısı deyiptir. Türkmen oğlu salamu aleyküm deyiptir. Salam. Aile akşam näme üçin Murat Kurwan gel diýilen yere göz yumup barıpdyr. Ine ruhsat allym diýilen gepe çağa ýaly ynanypdyr. Hemmäni gaga suudunyň öňünde eltjek diýip üýtgeşik gepler aýdyp anamdan gaçar. Men bilemok. Özüne sonra verin, özüne. Ha, o özünden sonra görün. Näme diýdi Murat Kurwanow? Men istenlik adam bilen istenlik yerde diskussiýa taýýar diýdi. Soraň özünden. Olar ýaly bolsa sonra olaňyz jemle çağıralyň, sonra jogap edeliň. Hiç gürrüň ýok Murat Kurwan gatçan adam-da. Problemi ýok, evet, kanaly var, onun öz kanaly var. Kanaly çykça diýen problem däl. Seňkide oňkada o problem ýok. Aman Amanow, agalar salam, indi bu işler nähili bolar? Böyle bir-biriň bilen türkmen doganlar gyrlyşyp dursalar, hiç bir zaman düzelmejek ýaly. Bulan hemmesi bolmaly. Siýasatda geçilmeli etaplar, hiç hili ziýany ýok. Aýla agşam düýjü diýen adama anan ýanlaryň barna ananmak. 50 gepden belli gep, däliden dogry habar. Özüne sonra. Özüne sonra. Mert bolun türkmenler. Men öz adyma aýtsam, şu Murat Kurbanow we onuň bilen birleşip iş alyp barýan Muhammed Düýeci bolsun, onsoň ol Birmingemdäki bolsun we beýlekler hemmesi häli bugün öz aýdanlaryny 2 minut soň unutýarlar. Şoň üçin ananmak diýe. Ulam öz garaýşyny şeýdip beýan edýär. Tekeme adam size hormat koyup dinleyen ağam ölen sizin Murat düşönfe bolan düşünjäňizi ýalňyşmyka diýen bolup biler, wagt görkezler, hiç gürrüň ýok, ýalňyşan bolsak ýalňyşypdyr. Ötünç soraýas, bir çemçe ganymyzy geçiň ýa-da ganymyzy alyň diýer. Hiç gürrüň ýok. Aman Amanow, inni näme gyrlyşyp durlar türkmenler adamlaryň kellesini götýärler, kim çykyş etse rejimiň adamy diýip durlar, biri-birine garşy bolup görünen owa diýä ýol belet gerek gel, karta gerek gel, GPS gerek gel, hakykatlar görünüp durka artykmaş düşünürşe gepe gerek ýok. Türkler görünen köy kılavuz istemez diye. Ana şol. Nusoygala häzirki harwylar muny okuduk. Amanow haçan we ne zaman hakykatlaň tarapyna geçiler ağalar diye. Haçan hakykaty seljeren wagty, ýüregiňe bir rehim, wujdan täsir eden wagty hakykatyň tarapyna geçiler, hakykatyň tarapyna çykyş ediler. Batyr Gurban döwlet Türkmenistan prezidentine bütün dünýä onu Rembo diýýärler. Sen näme üçin haramdag diýen? Sebäbi haramyň dagy. Şoň üçin. Häzir bu torp barýas. Timur Serkerde. Türkmen tu ýazýa döwlet daga senden haş agam kanalyma hiç kim açmady ýaly haýsy programma gowy hem sen bir programma gowy şoň üstünden açyp girsen kim bilenok diýdiň, şoň adyny aýdaýsan. Ina şu programma men şo diýenim. Şu StreamYard'y ulanýan sebäbi şundan giren adamlar hiç adyny ketgitlep bolanok. Men üstümden ketgitlep bilenoklar. Şu programmaň üstünden ketgitlep bilenoklar. Galan programmalar hemmesinden ansatlyk bilen ketgitleýärler.
Men şoň üçin şu programmany ulanýan. Maňa ziýan gelsin, ýöne halk üçin il gün bähwetli işlere goşanlar üçin şu kanaly tesirleri bilen ýöredi oturanlara ziýan gelmesin. Şoň üçin Nusoygala halk bilen harbylar näme? Üzüňerek aralaryny sağlamak işlerini alyp barmaly içinde diye. İlki bilen şonuň arasyny sağlamaly. Timur Serkerde dogrymy? Harbylar halkdan üzüňemi? Ol birinciden aytdan jogap berin. Birinciden şol näme içinde dälde şu daşynda harwalar näme etmeli. Daşynda harwalar içinde harwaların öz aramızda näme bar o. Şol gatnaşyk bar. Biz öz çeşmelerimiz bar o. Egerde şol daşyndaky biziň öz aktivligimiz birleşip özüni görkezýär o. Şol Emma doğru yoldan doğru ölçüp doğru bir şey onda harunlar goşlar şo wagtda bu. Problemi ýok bolan. Orta problem bolmaz. Ýöne şolunda bir düzgün tertip bolsa, düzgün tertip berde kadro we harunlar bolar. Her wagtda bolar o. Düzgün tertip bolmasa, ýerek satyp götürür hawa. Ýerek şo näme bir rejimi garaşy rejimi işläp bilip bilmän işläp bilenler bar, bilip işläp bilenler bar. Onda onlar barmarsam ýanyna hawa ta şo wagt gelinçe hawa. O tabiatın kanunu üçin hereket etmeden bolmaýar. O absurdat etmez hiç, absurdat etmezler hem ettirmezler. Minnettar. Xitayda Iosif Stalin diýen tesirçimiz vaksinasiýadan Lewak welaýatyna ýok bolan adamlar bar diýär. Bolup biler, sebäbi sanjym umumy bolýar. Her kimiň immunitetine göre sanjym etmek, her kimiň immunitetini öwretmek, her kime immunitet kartyny çykartmak gaty uly guramaçylyk, gaty uly çykdyjy onu ederlermi, etmezlermi biljekler. Käbir ýurtlar şonu mejburi ýagdaýa getirýär. Her watandaşyň öz immuna karty bar, immunitet karty bar. Şo karta göre hakykatdan hem sana sanjym ýa bir zat gerekmi, gerek gelmi? Sen immunitetiň şoňa mätäçmi, dälmi? Şo zatlary anyklap bilýärler. Şo zat bolsa gowy bolardy, ýöne bolmany üçin ýitki çekilýär. Gynantakda aradan çykandan ýatan ýer ýaty bolsun. Dostlarlaryna Allah sabır bersin. Batyr Kurban şatlyk döwletiň agenti däl, döwletiň ýallakysy diýipdir. Döwlet diýeni rejim, Türkmenistanyň rejimi, men bilen maňlanşy ýok. Ýanarda Batyr dogry şatlyk syýasatyň saharpynam seljerenok diýe gaty dogry. Ýanarda altyn asyryň oýunjagy Dubai diýip biri näme üçin ýazýa, soňam pozýa diýe. Men oňa düşünemok. Kim ýazyp, kim pozýa? Tekeme adam näme? Hay borda agam laýyk goýmaga gorkýan, begenmäge gorkýan halkymyz bar. Ne bilen Allah kuwat bersin diýe. Hiç gürrüň ýok, goýsun, goýmasyn, jany sag bolsun. Goýsa da goýmasa da biz öz telekanalymyzy atça hemme zady ýoluny goýýar. Hakykaty ütkötüp bolanok. Halkara guramalara da hakykaty düşünürsen düşünýärler. Bizinki bu günmatar ýurtlaryna kiýaly begenýän adam sanyna görä, tomaşaçy sanyna görä keskitlenýän bir ýagdaý däl. Sebäbi bizinki adatdan da şer ýagdaý. Şo zatlar düşünürüňden soň problema ýok. Öğretmenim Astrahan näme çykyp durdy, olam harba. Öz nämesi, öz soralar ýa, näme şo siz Türkiýede işlediňiz köp wagtlar bar. Türkiýanyň atgoýlaryň atı ulaqan hormatym bar. Sede dölet ýa şo Türkiýede bizde şol mikrofon ýakyn tutsana Timur Serkerde, kyn eşitýän. Mesele diýär şo näme Türkiýede protest
Urunsa bolardy diýär şol näme международный правозащитный организациялary kurna näme edip olar bilen birleşip bolar. Hemme tarapdan şöyle kanun boýunça etse bolardy diýip şol başarlardy diýip aýtyp barapdyr. Ettirmeýärler. Sebäbi näme diýdim? Türkiýedäki häzirki hökümet we hökümetiň siýasatçy we siýasatçylaryň sponsory bolup duran biznesmenler Türkmenistanyň jenaýatkarlyň galp pullaryny aklaýa daşary ýurtlarda galp pul aýlanşygy, bir topar bir kanun söwda, bir topar zatda bilelikde edilýän jenaýat bar. Onuň bu zatlary edip duran adamlar biri-birine garşy bular ýalyky protestlere ruhsat bermeýär. Hakikat wa göze dürtüp durulan hakikat. Halkara guramalarym goşulmaýar bu işe. Men size aýdan sebäp olar bilýär kimin kimdigini. Şoň üçin protest aýtdyma, protest edil häzir hükman edilmeli zat däl. Proteste çenli gerek bolan taýýarlygy görüp bildiňizmi? Ol ýa protest etdiňiz diýeli. Hemme adam düzeltdiňiz, hemme adam proteste çıkaran adamlaryň arasyndaky hökümetiň informatorlary. Müňlerçe adamy çıkardyňyz. 5 sany içine provokator sokdular. Bildirmän pıçaklap gittiler. Pıçaklap çekildiler gawada. Adamlar korkudan, şo taýda galagoplukdan biri-birini baskylap, biri-birini mınjyra diýär. Yalanmy Timur Serkerde? Doğru doğru. Şimdi bu haramdat bu Ýene adamlar taýýarlaman çykarsaň şol adamlar soň näme diýär? Edil şolar ýaly diýär. Ýene bir yo ol aýtýan näme diýjek da ol aýtdy näme ol men onu düşünüp aýtdym bir prinsipi. Yo Türkiýede mümkün näme? Türkiýede mümkün näme etdirmeýärler. Ya şol näme tarapdan da mesele diýär hem ýerde mesele Amerikadan hem tarapdan diýär mesele şo adam gerekli adamlar tapdy şo şunu boldursa bolmam diýär şo näme mecburi ýaly. Yok. Boldur. Bolmajak iş üçin özüňi ýadatmaň deregne Amerika gidip Amerikada edeniň owşa guramaçy. Ol has puly tes getirýär. Protest geçirmeýän öňünden bütün habar guruluşlary bilen guruluşmaly. Şu tema bilen gyzyklanýan, Orta Aziýa bilen, Türkmenistan bilen gyzyklanýan strategiýa institutlary bilen, strategistler bilen, siýasatçylar bilen, jurnalistler bilen, hemmeleri bilen ýygyderli ýagdaýda ýygnak geçirmeli. Şolaň pikirini almaly. Bu şu ýagdaýy bişirip, şolaň ünsün çekip, şolarym işin içine goşup şeýdip protest etmeli. Ana şonda bütün kanallarda hemme ýerde sen eden işin çykýar. O bolmasa men YouTube kanalymyň adam sany köpelsin, tomoşaçy köpelsin diýip edeniň bilen olam samanhana çenni ondan soň adamlar hakikaty bilenden soň sen kanalyňdan çekilýärler. Şolar ýaly Timur Serkerde adaçyk garly ýuwaş soňuna ýetdiýär. 3 adam geçdi rekord. Liberty harwylar siýasatçylaryň instrumenti Türkmenistanda. Bu görüşde iň neutral galmalylar, galmaly adamlar harwylar mı diýenniýe. Nähil pikirdesen Timur Serkerde? Aslında mesele harby nokta nazarda seredende aptaldyň haýsarty seredendem seret ýöne şol birinji şol näme harby adamlar taýýarlan wagtynda şol taýýarlananda öz halkyny goramak barada, öz ýurduny goramak şol taýýarlyk görülende şolar näme etdi? Taýýarlyk berilýär şol özüňiň halkyny gora diýip da şoň üçin hawa şu dogry aýtjana dogry. Şu ortada galy ol polisiýa deýişildäl, ol prokuratura hiç şey diýse ol harwa adam diňe öz halkyny, öz ýurduny goramaly. Şunu öğretýär şol. Täşo başyna başlap şol. Şuňalyk Minnettar Timur Serkerde 3 tane
tesvirimiz galy. Şu 3 tesvirden soň tesvir aljakken jemleýäs. Nesip bolsa efirimizi. Nusoygala ustayda gogur garaýyş beýan edýär. Protest edilse de degerli netije bolmaýar. Ediljek bolsa görüşi sistemalayyn taýýarlygyň çägine edilmeli. Yoksa bize karşı gönüktürüp ömmilýärler diye. Gaty dogry. Hüjüm etjek boldukan şonu özüňe garşam ulanıp bilýärler. Gaty dogry. Gaty dogry. Problem pulun olsa özüň bilen aýnym pulun olsa aba возможность bolsa o zatary ulanýarlar. Ýol ýatardy. Etýärler o zatary. Ýanarda ýurtdaşyna protesta gerek ýok, peýdasy da ýok. Bu meň pikirim. Peýdasy ýöne şoňa gerekli taýýarlyk görmeli. Şo tapgyra gelenden soň görüşi, guramaçylygy şol derece tapgyra ýetirenden soň hükman gerek. Hükman gerek protest. Ýöne şo derece ýetirmeli, şo tapgyra ýetenden soň gerek. Bu meň pikirim dünýä yeterli derecede tanady Gurban ulyny. Bolmajak doğa dilege ömrüňi bolmajak doğa amin nimek bolýa gerekkälipdir. Gaty dogry. TKM adam mysal üçin islendik adamyň rejimi halazlyga näme diýär? Halazlyga hakwadyr diýär. Halamazlyga hakwadyr diýjek bolýar. Demokrat ise halar istemese halamaz. Näme üçin halayan, näme üçin halanok diýip bolmaýar. Ýöne halky gynamalylar, ýurdu satmalylar, özüňi satmalylar, töwerüňdäkileri satmalylar. Ählumum adamzat gymmatlyklar diýilen bir zat bar. Şo ilýän zat däl. Şo mukaddes zat, başa täz edilmeli zat. Şonu bilmeli, şoňa hormat goýmaly. Biz eýdip günümüzi gördük, çydadyk. Ýöne bizden soňky türkmen nesili edilşi Germaniýadaky ýaly awtomatiki adalat, durnukkulluk, baýlyk, bolçuluk sistemasyna ýaşasynlar. Şolon geljegi gaýgy aslynda bolmasyn diýip şoň üçin ala diýär. Batur Gurban aşamyz giýjäňiz rahat bolsun diýipdir. Onda Timur Serkerde şuňky efiri jemläli, jemläp goýup soňky sözüň aý. Birinjiden şol alty birlikde güç gaýnagy soň birlikde tertipdizlikde bir zat etmemizden öň gowja oýlanyp ölçäp geçip etmeli. Bir adam arada YouTube'da aýtmadan öň şol adamyň ayaklarını giyip şunun yoluna yürek koymeli hazakende. Şunun kimdiğini bilip geplemeli. Bilip bilmeyen hareketleri, kör hareketleri edilmeli değil. Öz yaş olanımız, yaş kıyılamız, ödemiz gördüğümüz näme oldu İstanbul'da 1. Awgustda. Şunun için hemmemiz öz üstümüzün işlep başlan. Çin çetmen, ara içmen, özümüzü edep baran. Özüňiz öz uğrunuzdan, öz bilim ilim tarafa ýykyn edin köpräk. Bilim ilim bolmasa, onda olam bolmaýan geljeğimiz, bizim geljeğimiz, bizim çağlamyň geljeği, bizim geljeğimiz, çağlamyň geljeği hemmesi şu ilim bilime bagly bolýar. Şoň üçin hem egerde hada internet hem nerede bar, internet işläp durýar. Mesela siz işçi bolup işläp ýörsen adam bar, özüňiz mesela önümüzde bir okumak niyetiniz olsa şu ajan pullaňyzy okuw üçin ulanjak bolan, okujak bolan, ulakan üniversitetlere taşajak bolan, gerek yerinde ortaýetde tanyş bolsaňyz hemme tanyş bolsaňyz sorak görüp budjetni ýerler barmy hawa. Soňmasa öz 10 sanak bolup 10 sanakda bolup birleşiň, grup bolup birleşiň, şu gruppanyň içinden bir adamy lider edip saýlap alanda ol adamlaryň öz arasynda belki liderle gepleşýärler. Ýöne şu men lider diýip özüne gardinam etmeli, men etmeli, şol ýandaky adamlaram özüň bilşerak özüne göstermeli. Soň şol
şeydip birleşip başlasa, hava grup bolup birleşip başlasa, hava soň şu gruplar bir dogan ýanak bolup bir ýerden da karşı çayçylyk edip, türkmençilik edip, türkmençilik edip hava şol birine kömek edip, mesela 10 adam, bir adam, 10 adam, mesela birinin problemesi var mı? Oy her kaytağında $50 üstüne kömek edin birine. Eğer siz özünüze kömek edip şey edip birini e, koldap herkese geçtiğiniz size başka adam gerek değil. Özünüz şol halk bulup tutlanışıp öz grubunuza kurup bilirsiniz. Dölet Baykan'ın verip de size Timur Serkez'in verip de o Dölet Baykan'ın öz hareketi yeterli. Timur onun öz grubu yeterli hava. Sizin öz grubu oluşunda grup olup arası hareket edin aktığınızda şunda sol grubu birleşmeli vaktim gelir nesip bolsa. Şoň üçin gaty seri sap bolup näme hareket geçmeli. Bir adama şol öz gezeňizde bir 10 adam şu bir toplum gezeň artygynda üstüňizde bir toplum altyndan siz öz biri-birini gorap bilýäňiz sebäbinde bir aýry-aýry da 10 adam bir ýerde bolan wagtynda kimge de gelýär aptaldan. Onu gorap bilýäňiz, biri-birini gorap bilýäňiz o. Biri-birini iýe çykdyň o. Iýe çykdyň o. Şeýle bir edepli öz araňyzda gözüňizi getirip görüp öz araňyzda edepli arasda gepleşip bowa taýyklary okap görüp bowa nälik bu nädemde näil hereket edinde şol näme öz grupbaňyzy östürip bolar mesela o şol ýa-da bärde sizin öz etjig işleňiz öz sizin geljeňiz sizin özüňize bagly bolar. Ýa-da siz nälik öz kelläňizi işletseňiz arasy dähli arasy hergesiniz geljeňiz arasy borar. Eger de birini aldap da birini satyp şey etmeseniz onda Türkmenistana goý öldürdün. Siz öz maşalaňyzda arasy öz çağınızı tebilep bilmezsiniz. Soň öz çağlaryňyzy siz aldap başlaryz. Şol aýtýar bu bir aýtýar bir näde bar bu diýsen bu da aldım doğru mu dedim başa şondan edin hareketlerinizi ölçüp biçip edin. Tamam bir adamı bilmem mesela ul agent ya bu planı ya olma şol näme Dölet Baykan agent ya Murat Kurbanov ne doğru hareket etti. Ya o Timur Sergey'de bir getlende ne doğru replet etdi. Şu bir zat bolsa mesela bir günümüzde bir zat şimdi kanan kalatlasam şol adamı tapıp şol özüne sonra berim. Ya maňa telefon berin, Dölet Baykan telefon edin. Täzende bärde biz ulu adamlar hava bizde hemme adam bar öýem bar ýene bizim geljeğimiz siz ýaşlar şoň üçin arasy herekete geçin arasy alda o düşmän köplek analiz edin köplek okan şoň üçin diňe birlikde güç kaynagy sag bolun. Minnettar Timur Serkez'e. Mehman doganlar, edit tomoşaçylar, gadyrdan illeşler. Bugünkü gönü ýaýlymyzyň mehmany Russiýa Federasiýasyndaky türkmen diasporaň görnükli wekillerinden özü harby hünärmen, ýokary derejede bilim alan harby hünärmen, bir näçe ýurtda bilim alan özüm. Oň daşyndanam Söwüşdün utu boýunça da ustatlyk derejesi bolan Ustad Halipa öz türkmenimiz Timur Serkez'de bilen aktivistleri diktatorluğun terrorçulukly hereketlerinden planlarından nädip goramaly diýen tema esasynda İstanbul'da bolan waka harby taýdan syn etdik we ýaşlara illeşlemede strategiýalary maslahat verdik. Şu günkü günü ýaýlymyzda Timur Serkez'den üstünden Russiýa Federasiýasyndaky harby türkmenlerimize goşuly öz garaýşlaryna soraglaryny berdiler. Köp sag bolsun. Oň ýany bilen hemişe bolşýaly Türkmenim kanalyna günü ýaýlymlary öz tesvirleri bilen alyp barýan, alyp çykýan tesvirçilerimize, watandaşlarymyza, öňde barjylarymyza ullokan taňry ýakasyna aýdýan elleri, yüzleri, ruhlary, ömürleri dert
görmesin, taňra ýalkasyn, toýlaryna her biri müň bolup gaýtsyn. Timur Serkerde köp sag bol, toýda görüşeli. Sag bolun. Ýene-ki efirde uşuklarymyza senne köp sag bolun, mehriban doganlar. Öýüňiz abat bolsun. Sag bolun.